Mergen bir tarym oýlanyp pikirini bir ýerde suwdamlady. Menim ýokaryly gürleşeýin. Ne maslahat berýärler? Diňläp görün. Onu Aşgabatda ýermek ýagdaý näme hil boljak? Onu soraryn. Hemme zat öňünden kemse bişireriz. Ondan maral gelir görün, ýüzüniň uğruna uğrada goýbereriz. Jumaguly way boljak iş bolundan duýup bardym. Gelinden ikisi birden seslen. Anha bir maslahatyň bolýar. Soňra Aynur özüne ýynjylyk bermeýän ikinji mesele geçdi. Mergen. Maral baba neşe düşýärdi diýe. Özümiň aýdyşyna görä, men doğunym mişýämişler. Başyma näme hilgünden geljegini bilenmek, o meni öz günüme goýmaz. Şeýle diýsen. Mergen pikire batdy. Oş töwerek doğa dogurdanam sana ýynjylyk bermez. Ondan diýen aýmasaň diýenlermez. Ýöne ne edip onu ýele salmaly? Ana gep şonny. Jumaguly way bilen duşşan wagty güpbatlet bolaýdy. Onda ikisinden diýen aýardyk görün. Bir işte maral kömek berip bilmedim käbir edip raýy öz pikirini orta atdy. Mergen Aynur'un ýüzüne garady. Aynur ynamly gürledi. Hükman kömek eder. Men oňuly gürleşerim. Ýöne gat tertap boldum. Bir zat aňlardygy özü şunu merbet dolar taňady. Ola her zatdan aýtmadylar. Babyne şu aýylgan adam. Jumaguly baýyň eline göde görünmez taýagy. Baý öz eli bilen edip bilmedik zadyny babyne şaň eli bilen edýär. Ýekginçilik edýän Jumaguly baý günäkärem babyne şe. Babyne şaň ele salmasak, o bir de huppat baryn görkezler. Onu ele salmagyň uğruna aksam çykar. Siz müşgärlik bolan bermeň. Men ähli şäherläni görürüm. Ýöne siz muň üçin arkaýyn bolmaly ýalsyňyz. Gelinler bu hakykaty bütün süňgüle duýýardylar. Aynur bilen bolan waka Jumaguly baý en soňky derejene ýetirdi. Gamçynyň awazy teniniň gitse de ýüreginden gitmedi. Maraly öllür ýaly ýenişmegem. Mergeniň üstüne baryp Aynurdan öýüşdi duýdurup gaýtmaga muň derdini ýeňretmedi. Ol täze işlem külkülle düşdü. Has akşamlarını. Ol ilk bilen marallan başlady. Ol at hagalynyň içinde duran ýerinden maral bilen Aynur'un arasyny bolan gürrüňi başdan aýak diňläpdi. Bir ýerde Aynur'un jinnek ýar günäsiniň ýokdugyny, gürrüň maralyň özüniň başlaryny hut öýgödüle görüpdi. Munyň üstüne de ol maraly ýenjenden soň onuň öýden çykyp gideni duýmasa giýjäniň bir wagt daşary çykanyny, maralyň garankyň içinde çykanyny görüpdi. Muňa gatgyň garpdy. Ol maral bugünne ertede aýak üstüne galp bir öýden okdy. Bir ýagdaý baýyň mümkinligini has artdyrdy. Ol bayra ýalyna maraly 2 minutdan nazardan saptyrmadyk tapşyrdy. Indi baýyň bayra ýaly maraly işlen wagty ýanyna durup işledýärdi. Yatan wagty gulpasyny saklaýardy. Ol maral çörek bişirenni, tygyr saganyna ýanyna ikeni bakyny urup garantly ýaly dururdy. Suw gidennedi. Uýunyň ýoruna çykyp tä gidip gelýänçe ondan gözüni aýyrmazdy. Jumaguly baý gaharyny baby neşedenem madaly çykardy. O gelinne ters bakyp gepleşdi. Ýüzüni alyp koýup goýberdi. Baby neşe munun agyr jeda gerekdirli. Jumaguly baý häzir baby neşäniň ýanyna 2 zatym tirýeginiň ýokdugyny bilip durdy. Baby neşe şunça öderentedi. Jumaguly baý ýumşamady. Gitdi öz sürünüňde garaşy ber. Gerek wagty özüm baryp habar tutarnyp gürrüň utardym etdi. Ýüzüni garanka alyp barýan baby neşäniň başyna ahyrdaman inipdi. Örgün şägi onuň ayagyndan ýelim bolup ýapyşdy. Tükönüksiz ýyllarly asman deperinden degirmen daş bolup basýardy. Ol häzir elinden gelse dünýäni agdar düňdür edip taşlajakdy. Häzir ol Jumaguly baý gaşyny sıtman buğup öldürerdi. Aynur dogrum edip taşlardy. O şo gidişine daň ýaňy saz berenne azuguya oratdy golugyň ýanyna ýetdi. Ilki şoň ýanyna maňdan direp az kim keypin sazlymasa ol öz sürününe gidip biljek däldi. Azuguy köýüne zaranyň içinde ýerleşýärdi. Onuň daş töweregi ýylgynyk ak başlyk ýannaklyk tokoýdy. Kejen derýasynyň joşan wagty gelip urýan ýerine dören bir sümme tokoýyň içinde tütäniň üstünden baraýmadan gözläp zat tapşykmanyň ýokdy. Bir asman bilen aýagyň asty görnýärdi. Oňa bir gireňden soň dolanyp ýygyň tapsaň dor boldugyňdy. Ene şo tokoýlygyň içinde guýdan esli aralykda tokoýyň en gür ýerinden 2 tane öýe oturdy. Belet adam bulaýmasa ol öýleri guýunyň üstünden gelen adamym görjek däldi.
Bu goşu öý Jumaguly baýyň gaçbatalgasy. Azy goýun bir wagt taşlanan kör guýy bolan soň bir ýere gelip gidýän ýokdy. Şonuň üçin howpsuz ýer diýip Jumaguly baý berdi, iki tany garaý tutupdy. Ol özüniň hemdemleri bilen şu ýerde duşýardy. Onuň girdiň maslahatlary şu ýerde geçýärdi. Ol bardy geldi bardat bolaýdy, akmal galmajak bolup, özüniň küýde altyn kümüşinem şu ýerde göm saklaýardy. O ýerde Jumaguly baýyň oratdy diýen taşgynrak garnaşy garulsuz çekýärdi. Baba neşe ýaly özüni neşe alran bu adamam. Jumaguly baýyň aşta aýatyny ýumsa gatamyndy. Ol bir ýerde hem sakçydy hem hyzmatkärdi. Hatta üýürüp gelene geçene bir ýerde ýaşaýyş bardygyny bildirip durmagyny bir ýerde item saklamaýadylar. İtin borjy hem oratdy gologyň boýunydy. Ol öz borjyny ittenem sak berjay edýärdi. Oratdy golok Jumaguly baýyň baýlygynyň ýan ýalňy adamdy. Onuň baýlygynyň nirede gömlendigini diňe baýyň özüni oratdy golok bilýärdi. Baba neşäniň oratdy golokdan eden tamas çykmady. Ol baba neşäň tirek bilen atkem hedetlehe de baba neşäniň onan 3-4 gün mydar ederlik tirek kardanmak umydy puç boldy. Oratdy golok özüniň horluny oturunyna sarylanyp baba neşä bary ýok ýekece gedek şekerlik tirek berdi. Balta daşy degen baba neşe. Oratdy golokdan dögüm diýişden çörek bir küýde suw alyp öz sürüne tarap ýola düşdi. Ýene onuň başyna ahyrdaman indi. Ol edil ýaga depçek ýarly, öňe gidýän okdy. Oýlanýady. Çykalga utarýady. Men nire barýan? Diýip özüni sorup görýärdi. Sürünüme gitmek, ölüme gitmek ahyry. Baý haçan gelir? Men ölümme garaşyp ýatmar bolaryn. İçimden garaja gan geçiyorum. Ol müňdürli oy hyýalyň ahyr öz sürünne ýetdi. Baba neşäniň bolýan ýeri sürünni. Üç tarapyndan çykalgaty bardy. Haýy tarapyndan barsaňam, o nädin semeti aralygy üstüni sırmaşyk süýtlenýüş, türüşek bir arasy basan ýylgyn şahalaryň arasy bilen egilip ýürümerli. Onuň otowy bolsa, ýyny 5 ädim boýy 8 ädim 4 pur çukurdy. Çukuryň çoňlugy zordan diýdi ýetdi. Onuň gumy bolsa, garagyna çykarylyp, iç ýüzünden patladylyp, araş edilip goýulypdyr. Egen deregine çukuryň daş töweregini tutup oturan ýylgynlaň başy egilip, çal çaýyrzan zynjyr ýalydyp, toglanyp, iňjik goýunlaky bowguryn putarylypdyr. Çatmanyň üstünden bedewli basarylypdyr. Ondan giýje günni çagba goýup duranydy, nem damjak many ýokdy. Diňe çatmanyň depetinde, ojagyň ýokardyna tüýnük ýaly giň deşik bardy. Olam tüste çykmagy, içerik şöhre düşmek üçin hyzmat edýärdi. Ondan düşýän ýagyty çatmanyň içine yeterlik şöhre berýärdi. Çatmanyň itaat gapysy açykdy. Beýlek iki giýrelgetiniň agzyna bolsa, ýatyýaşdan çöp batylgydy. Baba neşe gassaga düşenni, üç kapynyň üçten petiklenäýdi. Arkaýyn tapyp gidip biljekdi. Ol bir sürünini özüni daşdan salynan galadakydan arkaýyn ýaýdy. Sürünün bir duruny köýüne kesýärdi. Onuň bir çetine ýyrtyk ýorgun eplenigi dur. Onuň ýyrtyklaryndan kese bolup giden düýün görünýär. Ýorgonyň üstünde hem köýüne postun şöwrelini taşlanypdyr. Bara käte bir ýere hem mihman gelýän boldy. Ojaň beýlik kaptaryna da bir bölek ýyrtyk kesýärdiler. Çatmanyň bir burçunyna ullokan fuqýdy. Garalyp giden tanka daşy tim bilen torlanan döwük käse, kiçik gara galanmady. Onuň bir böwür bolsa, ahlas bilen saýlanyp alynan gowru omsudan dolup durdy. Çukuryň etegine çöpe bastyrylyp goýulan köýüne geýim çuwul torby görünýärdi. Çatmanyň töründäki buruşda bir bogdak un bardy. Onuň üstüne içi döwük çemçeli çenklerin çanak durdy. Onuň gapdaryna içi gowurmaly kiçik küýde agyzy eski daňyly gyşarp ýatyrdy. Bir böwürde bolsa 3 tane soýulan towşan kakadylyp çöpe gysyrylyp goýupdyr. Tirek gaýgasy bolmasa, baba neşe. Bu durmuşynyň kimi badyrdan okdy. Özüniň bir sürünni şalaryň köşküyle çalışjak däldi. Neşeden madaly keypini köklänni. Bir sürüniň içi oňa köşkü eýwanynyň içindenem giň hem ýagy görünýärdi. Islese sürünniň gapysynyň her tarapyna ýeli galkanyny ýaýdaly bir egir gylışly nökerler garawçylyk çekýärdi. Islese gözüniň öňünde nädinin per sallanyp sekin basan göwnäşýärdi.
Ol yırtık kesebilen yırtık yorgonun qatsym diýen okdy. 7 gat körpeşäniň üstüne dürnüýdi. Ol ayağı yerde, başı asmanda, bütün dünyanın üstünün hüküm sürüyordu. Yere göğe erk edip, eli zanı arap hüküm yürüdün. Süleyman gelip, o odun yakıp, eline su akıtıp veriyordu. Teriyegi yok vakti oldu. Onun eli dünyası şu sürünün içine yığınıyordu. Begiyin sürünün içi onu gabır yağlı katıp koğurup başlıyordu. Hedirem ol sürünüp zordun sürününe girdi. Onun gözüne hiç tat görünmedi. O legin näk tüpeňini çukurun erňegine söýäp goýdy da ýözüni keçäň üstüne oklady. Kellesini epleningi yorgon postuny ýaplap, çatmanyň depedindäki deşikden tinkedin dikip ýatdy. O deşikden bir bölejik gök asman görünýärdi. Baby neşe ýözüni çuňur guýunyň düýbüne ýatandan ötdi. Pikirini jemlemäge synanyny başarmady. 2 gün bäri kirpigine gatmadyk baby neşe salamyzgyny. Emma aradan salym geçmeýän ki Allah'ın şükür tiskinip oýandy. Gözüni ýalpaşdy. Ýene deşikden görünýän bir bölejik goýak asmanyň başlat görünmedi. Onuň öňünde ýekije metele bardy. Oratdy golokdan alanja terýegini bölüp 7 gün ýeter ýal etmelimi? Ýa hemmesini birden çekip bollugyna görä kuwatlanmalymy? Ol häzir şundan başga hiç takta pikir edip bilen okdy. Ýöne onuň üçin häzir şundan kıyyn, şundan selsaryn meseledi ýokdy. Onu 7 güne bölmek, yelin uğruna koyurmöktü. Her gerek çekenne, şon çağını çekip yörün adam için o zaga tiriyegin 7'den bir bölüğünün düýbünden bildirmejekdi görünüp durun da attı. Bir gerekte çekip deyinti 7 gün onun öňünde 7 tane ajdarha ýaly olup ağzına açıp durdu. 7'den birden üstüne topulup gelýärdi. Şeýle howpun öňünde bir gerek çekäýenne de onun öňkü berýän lezzetini bermejekdigine baby neşäniň göz ýetip çykdy. Eň ahyrda hem baby neşe paýgasy bilen zat saýlap bilmedi de nebisine ýerdi. Soňuny görüp geleni ýok, barjak nur çekip keýpden çykaýyndy. Ýöne oňum keýpini diňe çekmäge başlaýança gördü. Ýerinden ýeňil gopup ot ýakdy. Tankan suwdan doldurup odun garatyna goýdy. Timi oda tokdy. Bir kedek sorýança tanka da latardap gaýnady. Ol ýeliniň aýatyny çaýdan olup tanka atdy. Onu bir kedek gaýtardy da daşy tim torlu käsen tankan agzyna ýap goýdy. Ýene bir kedek sorandan soň bir näme keýpi göteriljek ýaly boldy. Göwün galkynyp başlady. Gözüniň öňünde jadyl suratlar emelegere uğrady. Bir keýpiniň ýeligine ol bir käde çaýamışdy. Emma birden onun ähli keýpi serçe türdi ýaly gurra uçup gitdi. Çekdigiçe, çöpün ucundaky tirýek adyrlygyça oňum keýip gaçdy. Ol eň soňunda elindäki çöpüni tä ýanyp gutorýança gahar bilen syma ýokady. Onuň tüstüni hem demini dartyp, çöpüni müşdünim gulap duran oda oklap goýberdi. Symen bir tarapa taşlap, kelleden ýere goýdy. Ol üçünläp azar ýamanyny gördü. Kelim gerek ölüp dirildi. 4-nji gün gara batyp çapalanyp ýatan baby neşäniň gulagyna hümürde işlerini ýaly boldy. Ol hümürde kim-kimden onu allym berdimli batyrganman penjerinden alyp hakyky dünýä getirdi. Ol gözüne çönni. Jumaul baý bilen kertigiň üstüne abynyp duranyny gördü. Üýtgeşik bir güýç onu ýerinden çekennek dik oturtdy. Ol iki oluny hem geçirip Jumaul baýyň aýagyny uzaklady. Baý rahmet, janym seň elinde. İtem atanlaryna doýurup atýanlar. Ölmäkän bir gedek doýup ondan ýeke oka tabşyray. Wagty hem bir gayrat boldum. Rahmet baý. Ölen şam hyzmatyny ederim. Ýöňem adeden nälerin hyzmatyny baý. Jumaul baýyň baby neşäniň borşuna çigdin gaby ýalym ne sagryny okdy. Baby neşä gedek galdy. Ol bir hepde beýle dursun, 2 hepde denim geljek däldi. O gyslanýady. Aynurla basymrak bellerini etmedi. Oturup karar tapan okdy. Gizeler gözüne uker okdy. Baby neşäňem eýýäm amana toba geleni. Näme diýse öňünde üçürdüklijek dugry belli atdy. Soň şeýle Jumaul baý bir hepden dolaryna garaşyp durman baby neşäň üstüne gaýdypdy. Jumaul baý baby neşäň borşuna ünfen bermän kertigi basymrak ot ýak diýip buyruk berdi.
Soňra ol ýagmazlyk gün aýagyny uzaklap, henidem şo bir sözlerini gaýtalap ýatan Baby Neşe öldürni. Batyr andi kelle ornaşyklyja otur. Deňle sunnakay gurrun var. Gurrun bolsa aýdy ber bay. Ölmek bilen bolsa men bar diýip Baby Neşe akşamlary oturdy. Men saňa ýöňüm asylmaty eden nälerin? Nazar batrakdan diýinlerdim men seni. Hyzmat eden bolsaň hakyna mi kesip alandan Batyr. Jumaul bayam hyzmatyň aslynda galan nädir? Baby sözleri ýoğuz dözmezlik gulaýtdy. Ol aşağı oturdy da goltuğundan ullokan düğün çok çıkardı. Onun içinden yumruk gal tiryek çıkardı. Onu elinin tersi bileninden yali Baby Neşeň öňüne togulap goýberdi. Jumaul bay hakyny getirir. Ýöne Batyr. Inni gurrun ýetişik boljakdyr. Baby Neşe Jumaul baýyň oklan tiryegini aç itiň süňky garbap alyşýal garba barly. Kertiň ot ýakaryna siýimin gyzaryna garaşyp oturman tiryeň esli ýolun gopar barly agadyny saldy. Çörek şeýnän ýaly bir kerek şeýnäp ýudup goýberdi. Barmagynyň uzuny şapyladyp ýalady. Soňra şepiň uzuny tiryek gelmäp oturşyna Jumaul baýa jogap berdi. Näme ýumuşuň, näme şertiň orda aýdy otur bay. Aýagymyň däl başymyň üstüne algaryn. Herne Hudaýym döwletin kemetmesin. Gum diýip garbanyň gyzyl bolsun. Jumaul bay hiç satdan kapan jetmän öz şertini keskin goýdy. Batyr ýene azgyn uýaňy maňa getirip bermek wady dipdiň. Eger getirip bilmeseň öldürjeň aýdypdyň. Sözüm sözdür, wadam wadadyr bay, diýip Baby Neşeň sözüni berdi. Şo gyrnaw ýa diýri, ýa ölüseň öňe getirip taşlaryn. Eger o azgyn heley maňa aýal bolup ýaşamagy razy bolsa bolany, bolmasady ýüzüniň uğruna janyny jehennemi bermeli. Öden Batyr inni beýdip süýrenip bermägemen sabır takadym galmady. O heley gotur ýaly bütün owany gokladyp barýa. Oňa ýerine ýerýän, eýeresi gelýän azgyn heleri bara köpelýär. Şo heleýiň eminden gelense galyndyrydy. Madalja tapak bolar. Ondan ne edersin olary? Boyunu tanap salawam likbeden gapsan eltip bilmeseň. Gepin gysgary. Batyr, sana 10 gün möhlet berýän. Aňardy 10 güniň içinde o heley men penjämde bolmaly. Ýa-da janyny cehennem bazaryny bermeli. Hala gizlin etbi işi, hala günnüğün gün ortağını, eğilikşin gözünün alının et. Eger 10 günün içinde şu heley bilen bellet bolmasa, ondan sen sag men salamet. İkimizin aramızda gep oturýar. Ondan asmanyna bulut bolsam sen üstüňe ýekeze damja da dammaz. Menin ýaňa tamaň taradaňdan ýarlaýsyn. Düşünüklim Batyr. Düşünükli bay, düşünükli. Onun içinde meni gırnak gören belletine derin. Meni mon bolup berişine bir ölüp bilýän nälerin. Ol ýa-ha diýenmeder. Ýa-da men onu halit başgalaş tapmasam günnüdüňün ojagyny parçalap taşlaryn. Elime düşäy dedi. Ýa-ha, saňa aýal bolar. Ýa-da gawaryny ödüne gazdyryp diýilini ömerin. Şeýçeme 7 puştumdan andy düşýän bay. Eger şeýdip bilmesem, ata babama, ejdatyma nälet bolsun. Ödüm 10 günüň içinde. Baby Neşede baý berklimek ýadyndan çykarmady. Hakyny işiň biten güni birden berýän. Sen hakyn gaýgysyny etme. Munun öňkü alanyň hasap däl. İşi bitiren onuň hakyny alarsyň. Ýöne bilip goý Batyr birden akbar kes bolup ere düşäýdi. Emma zady özüň jogap berýändiň. Men seni tanıyan nerlerin, senim men tanıyan nerdim. Ondan yana ýasyanyň ýerde bolaýsyn bay. Etimi doğrum etdirim. Sen bütün burnu ganamaz. Soň meseleni täzen pişirdiler. Baby Neşe obanyň goleýüne gizlenýär. Kertik aýnurun her ädimini ýyrdap berýär. Amatlygy döredigi Jumaul bay bilen Baby Neşe habar ýetirýär. Onun dowamyny şeýlamatlygy döremese, Baby Neşe aýnurun üstüne baryp öldürýär. 3 atly Baby Neşeň sürüni taşlap ýola düşdi. Gün eňegini ýere berip, tokoýyň içi garankyrap başlady. Aýnur şagyjyklaryň daşyny sürüp, ulukluğun ora gördü.
Emma udokluğun işlese de ýadawlyk duýmady. Şemala ışırla oturan altın sünümlüler on ruhunu götürdü. Bir-birinin kem galmazak bolup sır-sıtır işe yapışıp yatan sagazıkları kuwat berdi. Sagazıklaryň biri ora orun olýady, biri ezetiniň ýydynyň destesini boýady. Biri deste çekýärdi, hatta yan ayak bitip legerdäp çyk gören nazarzygyň ünti iş bilenni. Ene käte berdi kelýärdi-de, sagazıklaryna uly goň süýlek ýene diýärdi. Tügelemi? Şeýle per haýsy bir ýerden ýapyşyp ýatsa, ýerde maňa iş goýmadylar. Sehel gaýrat etsem sagazyklam adam bolup ýetişer. Maňlaýymdan diýer diýip öz ýanyny göwüni ýurtýardy. Haýdy men bu kynçylykly günler düşýär galar. Bular öýürün, ýylandyryň. Hatar ura oturun döwletli maşgalaň eýeti bolaryn. Agtyk söýäryn, şowluk göräryn. On gözüniň öňüne hatar urap gümmedekleşip oturun 5 tane agoýy geldi. Her bir oğlunky. Her tane de uzun moýly uz ogodon ak gelin girip çykyp ýör. Her öýde sagan şadyan tedi. Haýsy ýerde agtyklary ene janyp ylgaşyp gojagyny dolýarlar. Haýsy öýden çykjak bolsa agtyklary ene gitme diýip ýapyşyp ýatyrlar. Haýsy öýe barsa oňa bugün bizde ýatardyň diýerler. Ol haýsy oğlunun kabar, haýsy oğlunun da boljagyny bilenok. Bolsa da öz ýanynyň körpesi nazaryň öýüni saýlaýar. Ýöne onuň ýüregi beýleki 4 öýüňem töründe bolar. Arman bu zatlar nazar görüp bilmedi diýip ol ahmyrly oýlanýar. Wah, sagajyklaryň ýetişenini görüp bilmediň ediýdim. Olara bile goňmurluk. Begenjimi deň paýlaşmadyň. Kıyın gün geçer gider ediýdim. Geçen güni baharny ýadymdan çykararyn. Ýöne ediýdim. Sagajyklaryň bagytyna goňup bilmäniniň ömür boýy ýanaryn. Sen ýüregimde ýakan oduň hiç wagt üsmet ediýdim. Ol aňgalyny aýlap-aýlap altyn sümmüleri düýrüp ýörüşine ýugoşýaňlenni. Buğdaýyň ak başyna. Bile goňjakdym ýar. Sagalaň ýaşyna. Bile begenjekdim ýar. Arman goýup gitdiň ýar. Arman, arman. Müň arman. Bizaryň owadyň hüwdi düni. Agydygyny seljermek kynny. Ol owada ýşyllap oturan sünmüller bir tadyrgyn tolkun atýady. Oňa ses goşup gamgyn pişirdaşýadylar. Alasmana peleden kakyan torgoy jeberinip ol owady öz diline gaýtalýady. Ol owady enäniň töwrügünde gadyrdanyşyp ýören sagajyklar üýtgeşik bir mähirli hüdürýärdi. Olar basmyrak adam çykmagy, ýögüşek, zähmet çekmäge, görüşmäge çagyrýardy. Ol owady sagajyklaryň öňünde durmuşyň manysyny açyp berýärdi. Dünýäde eneler warlymasyn. Dünýäde sagyrar bagtly bolsun. Atalar sagalaryň sagalykda taşlap gitmesinler. Dünýäde parahatlyk bolsun. Dünýäde ak başly buğday ýşyl atsyn. Dünýä giň, dünýä uly. Dünýä eneliň enesi. Sallanşaklaň. Ýöne onuň ykbaly pek ýürekli insanyň elinde bolsun. Men sallanşaklaň hem parahat ýürelmegini isleýän. Gulak goýan balylam, eneň zary dünýäň zarydyr. Ol günmadaly ýerine girenden soň orawuny tamamlady. Çağırın dessen çekip adıldıptılar. Aynur daşından es bolup görünýän harmana begen şem kanagatdan möre seyretdi. Oňa hökümet dadyma ýetişäýdi. Şuma uly baýyň ýerini alyp ýer berdi. Suwundan alyp suw berdi diýip boýlandy. Öz ýanyny begençli pikir ýöretdi. Sagman ýygnap dulmy geçiräsem, büýül sagajyklaryň şörek aladasyndan diýen aýsam gerek. Ýöne basymlazyk eşek gowy ýa-gormy? Döwege goşar ýaly mal tap bolaýsa. Birdenem onuň süňi elbet bir dasdan ýaly boldy. Oň harmanyna bir dat bolaýjak, onuň soňuna galaýjak ýaly görünýär. Onu basymrak döwüp duwurna geçirmäge ýetdi. Şo gelişine goňuşlary sara galan eşegin diledi. Gaýdym, haçan gerek bolsa, Allah gidi berdi diýip sara garaýyk berdi. Äkitde madary işletsene şonu. Ýogsa garny doýurup selim bolly ýaly irkiljirap durmakdan başga bitirýän goşy ýok. Haýwany insan işletse gowy görner eken gözüňe. Berýän bolsaň berip goýber da sesiň çykarmady. O jüreg getirmişi. Malla dil ýetirmäň näme? Diligi zäp durundy binnen diýip saragan aýaly käýinjiredi. Dil ýetirlene näme? Selim bollan ýüzüniň nury ýokulaýar öýdýäňmi? Saraga
Öňküsünden eserini tapdy. Moğla diýmezler oňa gedaý diýerler. Ata-babasy gudratlydyr gurbany etdiginiň. Oňa dil ýetirseň, başyňa bir musallat iýnerlersiň ahyry. Sen arkaýyn bolay heley. Selim bolan özünden beter musallat diýilmez dünýä. Aynur sara gangurunu hedir edinip güllü. Bu saadadan görünmeli adamı Aynur atasy ýaly gowurýady hem sylaýady. Saragada diňe mümkürlük işan bolary ýaňsyl garaş wady. Namazı okumadı, orada tutmadı. Namaz oradasynam Selim bolan ýaly elimiz boş bolanna tutarsa gurbany etdigini derdi. Döwü hut ertirin gözüne başlamak ýürüne dugan Aynur birden ertire gyssanny. Saragaradan gelip şaýyn ahir edinne şagalaryny ýatyrdy. Näme üçin onuň göwüni tereňläp oturan harmanyny küýtede durdy. Ýadyr gideýinne galanyny destelerini çekip ayak berip baýdyn. Ertir wagt ýitirmep irdenjik döwü başla bereninden pikir kelledine geldi. Ýaşmaka diýip çykgaýdyryn. Aynur baby neşe bilen Jumaguly baýyň öz kastyna çykyp ýöreni bilýärdi. Olardan gorkýardy. Ätiýazy gollan beren okdy. Häzirmi giýjanyň bir wagty ýeki özi harmana gitmäge çekinýärdi. Ýöne ol bu wagt duşmanyň gözüne şep atarny etdi. Giýjanyň bir wagty Aynur harmana ýeki geder edip oslamadyryň diýip pikir etdi. Ýüpüne gnatdy da harmana tarapy boldy. Şeýdim ýalňyşdy. Duşman saklanyň aňtan ýeňere diýdi. Ýüzüni garanka alyp Aynuryň öýüniň töweregine kögüň töwüň edip ýören baby neşe Aynuryň öýden çykyp ugranyny gördü. Göni Jumaguly baýyň üstüne depdi. Bärden ýüregi ýarlyny ýaryp barşyna wagt tapdyrma haliň. O gyrna karmana tarap gitdi diýip habar berdi. Ahyry maksadyna alkymlap gelen Jumaguly baý gyssaly karara geldi. Azgın heleýiň özünem goly salmaly harmanyna motlamaly. Ol buyruk berjähňde aýagyp durdy. Namsan çykaryn diýip baby neşe diýişlerini uzady. Jumaguly baby neşe kerti üçüde haýl etmän atlaryny. Aynur öýdi şöyle başagaýdy. Dünýäden bir habardy. Ol arkasyna alyp gelen destedini harmanyň etegine düşürýärdi. Onu çarşap göle pytraşdyryp ayak görýärdi. O gorkýardy, göwnüne her zatlar gelýärdi. Ýöne iş arada howrukmaşlyk oňa daş töwereginiň habar tutmagy, durup diňşirinmäge wagt beren okdy. Ol gorkdygyça howtula düşdügiçe işinden batymrak diýilmäge jan edýärdi. Ýaşyp barýan ay onu hassa gyssaýardy. O zagat ara sarmyk ýagtam öşdi, oňa işlemek gaty kynlaşykdy. Çarşak bilen desteler ýetişbildiginden pytradyp duran Aynur, "Beset, bir derek adap çekip durma" diýen adamlyk hem ýaňsyraýjy tese allan çyz bolup başyny gallardy. Onuň garşysynda baby neşäniň gara kölegi somolup üstüne bant durdy. Aynur göz açyp ýumas salym doňup galdy. Gorksyny ýaňa süňgüne erkedip bilmän özüni gidip ýykylary göründi, emma o birden özüni elaldy. Ah sen marryk diýip elinden 3 diş sarşa gadap bir ýokul götürdi. Ýene de sähelçizik burdat bolanyny sarşak baby neşäm kukulygyny geçýärdi. Emma şo burdat ýetmedi. Aynur sarşaky tanyjyp bilmedi. Şo wagt Aynur'un arka tarapynyň gelen Jumaguly baýyň urun zarbasy onu ýere ýazdy. Derre onuň eline ýagyny daňdylar. Aynur gyýgyrmady. Gyýgyrmagy mejali ýokdy. Gyýgyranda da onuň dadyna ýetişek ýokdy. O sek ýeterden daşrakdy. Baby neşe aksapliğini Aynur'un boğazına diredi. "Jon kesseň öllüňdir. Öllür bir gayrat" diýip Aynur ýigren çypyl onuň ýüzünde alady. "Ahmyrlyň" dedi. "Gyssan näýentek? Sana beýle aňsa dölim netip etmez" diýip baby neşe diýişlerini gyzady, pyşagyny gynnatarly. Babaň uýasy diýinden çykyp, "Orsiýona düşüp durdydyranymdan ölenim gowy görjekdim he bilen okmudum? Sen sanyň kimiň elindedigini bilen okmudum? Entek men sana madarjy göz görkezeriň. Görkezi bir gayrat. Eriňde näme gelýän bolsa, agar namysyny bir atym tirýege satan ýer çeken. Doňuz ölse de horkor ýatmaz diýender ne diýär o bi?" diýip Jumaguly baýyňa goşuldy. Gamşy Aynur saýgylap başlady. "Sen heley, entek gamşyny nähili işlet beldigini bilmeýän ekeniň. Al, şo urunjy iki gamşyň hakyny. Jany bokurdygyny gelip durgöli, muň haýbat atan bolmasyna näme diýsene? Entek sen Jumaguly baýyň öňüne biraz emedeklerdiň. Sen ýaly her ýeten hele Jumaguly baýa gamçy salyp beren bolsa, Jumaguly baý bolmazdy." Aynur gaýra ýeňredi.
itimi doğrum etseňem yer çeken saňa ýal bolar etme. Onu ene gözüňe görkezerň. Jumaguly way gassanny. Şol arada da honun mert bolup adam käşik satan kişi boldy. Batyr gassanaly. Wagt gidip barýar. Ýöne bir hele her nenen azgynam bolsa sen uýaň, süňňi senki. Sen syýlagyň şirmiňe erup biljekdäl, hani onu özüň ýawa ýükle. Kertik bejidirak goly ýabyny getir. Sen urarsyňdam gölmen bu jagal harman otlaryn. Jumaguly waýyň hakkynyň ýerini netip etmejekdigini bilsinler. Azgynlar, şöyle otlap baýnamarsynız, onu uzan eliňizden taparsyňız diýip Aynur ýatan ýerine urundy. Arman garnyndan çarşa geçirmäge ýetişmedim, ýer çeken. Şeýdip armanyny ölüp gitsem, diňe bir zat üçin. Sen öýd elim bilen çarşaga düdip bilmädim üçin gözüm açyp giderin. Enden hemme zat edip bolandyň. Nip babaneşe Aynur'un üstüne geldi. Onu tagırdadıp süýrä urdy. Enne sen ýaly ters ýola düşek bolýan beýle kelelerim zagırdap durýaly derin. Kertik ýabyň zylogyny kelte tutup baby nişan ýanyna alyp geldi. Baby neşe Aynur'u götürüp ýabyň üstüne oklamakçy bolanyny ýaby burnuny parladyp ýyla tetdi. Jumaguly way kertik azgyrly. Näme agydyňy goldyp durdyň, berkirak tut. Olyňy topuldy. Kertiň elinden zylaw alady görünýär. Emma zylaw almady da Aynur ýawa ýüklemäge güýji ýetmän durun baby neşe kömek berdi. Baby neşäniň hatyrasyna onuň uýasyna ýelup bilmejekdigi hakda sözüni bildirki ýaly unutdy. Baby neşem öz uýasyna kedekiýeniň ýelup duruny ähmiýet bermedi. Olar Aynur eýeriň üstüne keseligini ýüzüni ýatyryp, onuň elini ýagyny ýabyň garnynyň aşagyna mazal saradylar. Iki tane wagşy möjüň eline çaparanýan Aynur omurdonyň agyryna çylap bilmän zaryny inledi. Onuň kalbyny şäkli ýigrinç doldurdy. Bar güýjüni jemläp, dodanyp ýatyşyna olar näletler geldi. Ol häzir ölümden ümitler şu iki wagşy möjüň ýigrinýärdi. Olaň öňüne aman diläniniň ölenini müň paý gowurýardy. Olardan aman dilemeň peýdasyzlygyna da göz ýetikdi. Ýöne birden onuň gözüniň öňüne sagazyklar geldi. Sagalar ýadyna düşenler, "Wagt zalimler. Sagazyklanma rehmet gelsin" diýip zarlany duýman galdy. Muňa göwherin Jumaguly way jelle kakdy. "Bahy basam muňa ýere gelersiň ha. En tek gözleň nämäni görýär. Itden on gurbanlyga yaramaz" diýip baby neşe oň aýagyny ýabyň garnynyň aşagyna sarap oturýan it ýalaňyrandy. "Dogry aýdýan Batyr." Jumaguly way oň sözlerini alyp götürdi. "Itden bolan güjükdir. Itin güjüginiň nädilýäni bolsa, ýazyn gowy bilýänsiň. Bir şüküre bar diýriligini ömülýänler. Eger diýenim etmeseň, sagalyň baryny öz elim bilen gömerin." Baýnatmarsyňyz. Kas kıyamet alýan näler diýip ene ýüreg edenni. Onuň bu sözleri gutulgusy hökümdek aýgatlaýanlarny. Aynur şundan ýetini çykarmady. Yer sarstyryp ingledi de diýişini putagsy. Baby neşe bilen kertig ýola salmadyň. Jumaguly way iň soňky buýruklaryny berişdirdi. "Ýaly ýaşenni azuya ýeterdiňiz. Ertir o hele muýra gelse razylyk görse onu öz freninde gizlersiň. Bir ýerde gala gopluk ýatşar ölü özüm selim bollan alyp barar. Bolmady onu ertir etşenni ýoklu. Namny şan tapylmady ýaletde. Ertirem ketgeniden çyk. Ondan senden görserim gepleşip bilersiň. Kertik boldy, ertir goýunyň üstüne sen. Kertik sen ak duýany gördüňmi? Göremok diýmekden başga da bilmegin. Göňüň ýerinde düşmeseler bor. Öýdeme az goýuň ýanyna tokoýly atanmadan soň zady gaýga çekderli babyna şarkyn jogap berdi. Birini öýdeme oňlar arkaýyn bolaýyn. Babyna şewilen kertik atlandy. Aynur ýüklän ýabysyna hem ýyda galyp, olar garankylyga siňip bitdiler. Jumaguly bay bolsa, olaň ýerden heşelle kakyp galdy. Haram hele. Näde aýdyn kan? Jumaguly bay hele bolup sebäp bilsen kaýy bolaýmady kan? Aýaklanma towap edersiň, ağzyn hele. Baby neşedagy mazal arany açandyrlar diýip Jumaguly bay Aynur'un harman otlamak gülü boldy. Häzir o harman otlamaly. Munyň gözü Aynur'un äki dilini öz ýeliň bilen owa habar bermekdi.
Baýa muny bilmän duran okdy. Ýöne baý bu wakalaryň soňunyň nämerle gutarjakdy. Ullu kan kelle agyrtman. Günäni özünün sowumy üçin gorkusyna şey diýdi. Bu wakany şu gece oba duydurman goýsa, ertir özüne şührenler ödýärdi. Şu gün ähli adamlary wakanyň gylgyny bilen ayağa galdyryp, ödüm olaň arasynda bolup günäni bütünle öz başynyň sowjakdyny. Ol doňuz diňin hallydy. Saraja ırgylýan şemalyň haýat tarapyny öwsýänden kezitledi. Harmanyň ýeledine geçdi. Oňa ot degirdi. Ýalynyň dilleri altyn syparlara dyrmaşyp ýörmülleşip başlady. Jumagul we çakkanlyk bilen atyna atlanýança ýalyn gyzyllyny ýalmandyryp, guş urtok däneli, tokmok ýaly sünmüller şatyrdadyp demine dartyp başlady. Jumagul we bolsa garankyň içinde oba tarap atsaldy. Aýnurun harmanyň gyzyly ot bolup, heni agşamyň alada söýlen başagay oba bolup geçen betbatlyk barada habar berdi. Tutuş oba ayağa galdy. Hemme kişiniň nazary loglap duran harmana tarap gönükdi. Aýnurun harmany ýan howsalar habar agzdan agza geçdi. Bu gyýkylyga aýnurun sagajyklary, höwürt gözüne ot düşen gamışkanat kuşşagarlar ýaly uly eňşeşik bolup, pazardaşyp daşaryk atyryp çykdylar. Begenişik harmana tarap ılgajagyny aglap ýykylyp sürüşip barýan nazarjyga topuljagyny bilmän zan serek bolup galdy. Ahyrym ol nazarjygyň birini guzoklap aglady, goýsun öjigim. Gonjam gelip olara goşuldy. Üçüde uly eňşeşik bolup harmana tarap uladylar. Begeniş bile gonjyň nazary götürüp alga bermäge de güýji ýetene okdy. Onu taşlap gidip bilen okdylar. Ondan üç şörüňeşik bolup ýykylyşyp sürüşip barýadylar. Ýelemanjyk bilen ýolamanjyk bolda hiç taýda üns bermän ýanyp duran harmana tarap okturlypdy. Şo wagt bir ýerden araya gelip ýetişdi. Ol gelişine nazarjy guzognaldy, köşeşdirmäge başlady. Eli boşgan begenişdir gonjam loglap ýan harmana tarap atylyp gitdi. Owada başa aýryk gopdy. Kim birini ýerden dağdaryp loglap duran harmana tarap bulgady. Kim owa sowetiniň başlygyny bergeniň ýandylgady. Adamlaň göňü aýnurun harmanyna ýetenne. Harman otly gyrdagyň içinde galypdy. Ýöne burum toglanýan ýalyn aşaklygyna hokur atman, toglanyp gümmerçek ýasaýady. Hem asmany ugsun atýady. Onuň daşynda bolsa bir ýere hemme kişden öňgeden ýylemanjyk bilen ýolamanjyk kebelep bolup pyrlanýady. Olar uly ızlaşyk bolup ýörüşlerini öýlerini owada urajak bolýadylar. Olaň gögünne ejelerem şol otly gyrdagyň holtumna düşenýärdi. Begen süren guwanç ılgap gelenden soň bayılgan kartina yürek edip seyreder yer olmadı. 4 sany göz monjugy ýaly sagajyk loglap duran harmanyň daşyna boyuny ýolundan torgoýjyklar ýaly pazardaşyp çapalanyşyp berdi. Olaň äpet uly köregleri bolsa aýylgan bir wagyşyana zanlar ýaly bolup ýyllaryny kowlaýady. Ejele edip çyrlayan çağıran otdan gaçýanyny, oda daýany biler ýaly. Aýaly tatlar. Bu pazygyl görnüşde tap getirip bilmän gözleriniň ýaşyny syýlyp başladylar. Käzi bolda çağalardan meter bagyryp aglady. Ahir erkek adamlar çağajyklary ýeke-ýekeden tutup köşeşdirmäge durdular. Adamlar aýňalyp bilen okdular. Bir ýelenç görnüş gorkul düýje salim edýärdi. Ýan buğdaýyň şatardady elkinç bir güýç beren adamlary penjerine gatyp döwelin. Olaň hut ýöldüriniň süňkleri hüttüllep döwülýän ýaly. Kenleri zayırdap ýertilýän ýaly duýdurýardy. Otly lehen harmany kim-kimden eredip demini dartyp barýady. Oduň howrunun ýaňa harmanyň golanyny marýally. Adamlar mukaddes şöregiň ýanyşyna biýalaş syň edip durdular. Oduň ýagtysyna olaryň ýüzü hem gadap bilen ýanyp gölleri sonaklap durdy. Aýnurun ýitirim bolanyny bilenlerden soň adamlaryň dependen öňgüden meter darby bilen ýaly boldy. Alжyraňlyk howsala täzen başlandy. Harman ýanyp kül boldy. Onu kimin otlanyny, hem aýnurun nire ýitirim bolanyny hiç kim bilip bilmedi. Dürli saklamalar orta atdylar. Bir kimin işki? Bir işte baba neşangeli vardır. O belli ratlı ýöne o ýeke derler. Olar aýnur alyp gidenlerler. Öldürüp oda taşlap giden bolsa kim bilýär? Olar üç tepe tarap gidenlerler. Ketgenne tarap giden olaýmasynlar. Ýok, az uýa gidenlerler. Häziriň gözüne ýola düşmeli. Ýok, ertire garaşmasaň bolmaz. Iý salmasaň bu wagt olan haýy tarapy giden ölmerdiň. Mergeniň gözüne görünjek bolup, hälin bäri onuň daşyna gaýmylap birinji magly we ýürek bulanjy gürrüň tapdy. Ýerlen çyksaň bolaýjagyndyr şu. Içi ýangyny bir musulman benne de şeýder oturup ýer. Ýerlerden onuň alpetinden aldylar.
Aynurdan ýa senden işi ýangyny adam ýok. Onda seneden tiň bir işi. Munuň öýde edip ýören işidir şu. Saraga baýyň alkyna da kyrp bardy. Mergen, şuň bokurda onuň tutunyym. Şu de ýus bilýänler hemme zady. Baby neşe munnun birin ayak ýoluna gidip bilmez. Saptyrma şunu. Jumaguly baý öz dili bile başyna belan satynlaryny bildi. Gorkusundan ýaňa jany bokurda ona geldi. Şermennelik gören gygyryp başlady. Adamlar Hudaýdan gorkun. Jumaguly Hudaýyň ýadyndan çykarýan näler? On beýle gabaha diýişleri ýeli barmaz. Ol azgyn heleyi gözümde okum bolsa urjak göle çağılaryň nebsim agyrýa. Men olaň günäsine galyp bilmän. Jumaguly baý ýokardaky ýadyndan çykarýan näler? On ýaly haramzadalyk siz ýaly Hudaýyň unudanlardan çykar. Sara on özünü meterge gördü. Kes sesini haramzada. Men sana da belettirin, Hudaýyňa da belettirin. Sana Hudaý sapala üçin gerektir. Mergen inim. Daňsynlar muň ýerine arkasyna te aýny ortap ýansa topuny ýenjip kowlaň muny. Mergen duranlary Jumaguly baýyň elini arkasyna daňmak buyurdy. Derrew şatyrdadyp baýyň ýerine arkasyna daňdylar. "Bänäme etdiňi? Bäne hili zorluk" diýip Jumaguly baý nadar alga tutdy. Mergen on alkymyna baryp aýgytly görledi. "Baý, bir iş baby neşäň işi bolmaly. Baby neşede sen buyrugyň bilen bolmaly. Janyň haýpyň gelýän senin bolsa, ýadryň gözüne göňüňden gel. Hana Nur. Hani? Baby neşe ýerde?" "Men ne bilen baby neşe? Men onu görmesem, ýeşitmesem näme? Allahdan and içýän, men bu zatlaryň habarym ýok." "Gassaga düşdüň. Sen Allahyň özünem ýuwdursun" diýip Saraga ýangyny aýtdy. "Baý, wagt geçirmez diýlen net." Mergen soň sözüni aýtdy. "Gepiňi ananlar öýdip arryňa mynap durma. Men seniň baby neşe bilen aratnaş taklaýanyňy gaty gönül ýerleşdim. Eger häzir Aynur tap bermeseň, birden oň janyna ýetişip bilmesek, Aynurun gany senin soraryn. Kimden eşdenem bolsaň galat aýdypdyr. Men baby neşeden habarym ýok" diýip Jumaguly baý şöber depen ýerini depdi. Birden hem bir ank golup galdy. Maralgap orta çykdy. "Inanmaň adamlar, inanmaň. O ýalan sözlüýe. Baby neşäni ýarlap ýörenemşi, oňa tapak görýänemşi." "Sen mol, sen nerden çykdyň? Gün mol şu ýerden" diýip Jumaguly baý kakynlan ýaly maralyň üstüne topuldy. Mergen oň bokurda onan penjelap arkanyny itdi. "Gadyk bol." Maralyň üstüne meterje ýörünni. "Sen molaýman, bir sürüň kim bolanym. Sen baby neşe bilen ahiratnaş taklaýanyňy Aynur aýdan emmen. Näme ýalanmy? Arman daşymy guluply takladyň ýogsa, bu zatlary öňňe baýşakdym. Şu wagtda maýak golunu çekdip, aýalyňy arlap, gözüniň aldyna gaçyp gaýtdym." "Berekella uýam." Mergen maraly köşeşdirmek boldy. "Men hemme zatdan habarym bar, sen bir näme köşeş. Indi munun ýaňa arkaýyn bolay. Muň tapsak ger bolmady. Hemme etmişler üçin jogap berer." "Galat. Galat aýdýa haram heley." Jumaguly baý elden aýakdan çykyp ýygyrýady. Adamlaryň boluşuna gaharly ýaň söýlen başlaryna ýakadylar. "Gurup aglyşyny seret. Şermennelik edişini görsene. Jany bokurda ona gelendir haramda adam. Ýeli bile dipmi? Ýeňilen şekerini." Mergen mereke öldürni. "Adamlar, erkek göbekliň tapan ýaraňyz ýeriňde alındy. Atly eşekli piyada ýyma düşün. Ýadryň gözünde Aynurun gözüne çykýas. Ol Jumaguly baý ýoňuna saryp südenekle durady. Hanyňa düşdi, tap Aynur nerede bolsa. Jumaguly baý buýrugy berja etmekden başga alaş tapmady. Bir ýerde galanna, öz aýagy ile bulan arasyna gelip gapana düşenli günni. Inni tapmazyny göz ýeten baý, baby neşe dagy bilen bile gitmänini ahmir etdi. Öz-özüne gargandy. Birden onuň kalbyna umyt uçgunjuklar köräp başlady. Özüniň ýel ýürekligine gaharlandy. "Sen näme beýle ýel ýürekli edýäň? Çykmadyk sana umyt var diýipdirler. Ölseňem hiç dal boýnuň alma. Meni baby neşe bile tutmadylar. Ol azyna ýalyň ýanyna tutmadylar. Ol azyna ýal tapylmasa, men baby neşe bile aratnaşygymyň bardygyny, bir işe gatnaşanlygym heýs uýd edip biljek adammy. Ola ýal burada penjämizde. Baby neşe onu ýaha moýra getirindir ýa-da öldürüp bitirmedendir. Baby neşe o heleý bile düşmez." Jumaguly baý maral barada ahmarly ýigrençli oýlanyny. "Sen garnak. Juda beýda ýersiň öýtmedim.
Ýa-da sen kaňsa hatdyly böyle. Ýa, sen zagadyňa medip bilen dadyň bolmaz. Baby neşe bilen bile tutmadyrmy? Hiç dal boyun alman. Adyny hele tökmedi diýýärin. Häzirim bular öýler men penjäme berip durur ahyryn. Men ýöňlerini saryp, o heleň nirägden tapdyrjakmyşlar. Men olary ölemde dogry ýoly näkidermi? Akıllaryny hemgellik. Öýleri ýöňlerini saryp isserer nalaç. Ýöňe salsalar ýüzüm nire oda şo tarapa gidiverer. Ahir şo azgyna ýal diýrele düşmedi. Hiç da suud edip bilmezler. Ola ýalyňa minni diýrele düşmejekdi belli zat. Jumaul waýyň bir bet pygyryny gödüňe tutan adamlar tapyldy. Araya nazarjy goltugyny alyp Mergeniň ýanyna bardy. Mergen, näme çek bolup ýöreň bilýärmi? Hey bu gan horuna medwem oň ýydan düşmek bolarmy? Başga ýere gider ol. Janyň gorkmady başga ýere gider diýip Mergen haýbat atdy. Sara Arayaň tarapyny tutdy. Mergen, Araya gyýdym, dogry aýdýar. Bir de ýus bir tersi bolak eder. Şoň sürüýe menim näme de bolsa, ilk hor o baň daşyna ýygy şalyp, galtamandan haýty ura çykyp gidenliklerini anyklaýan. Sara teklibini dogry tapdylar. Ellerine oatly södön ketindiňi alyp, ýysylar gum etewli o baň daşyna ýygy şalyp başladylar. Aýnury alyp giden galtamanlaryň azy guýa tarap gidenlik anyk edilenne, daň ýem til kuýruk bolupdy. Jumaul baý ýöňlerini salyp, 30-40 sany atly eşekli adam azy guýa tarap gyslanmaş sözlü boldy. İlk atlar eşekden taýlandy. Soňra atlardan eşeklerden taýlandy. Şey dip gumlaňy süýlen barýan hatar, barha inselip udaryp gitdi. Iň ýyzaklyňam ýüregi nämelim howsala bilen öňüdýärdi. Diňe Jumaul baý hemme zat özüne aýan urun soň iňňen üstüne turunýardy. Demir penjä düşendigini bilip umysyz şykalga tarýardy. Hemmekşi Aýnur diýerkä ýetişip buraýdy diýip arzuw edýärdi. Jumaul baý bolsa, Aýnuryň soňuna galnaryny dileýärdi. Erne baby neşe onu öldüren bolsa ýagşydyr diýärdi. Eger onu diýir boýsa, bir märeke ähli tokoy ele geder göli, onu tapman goýmaz. Wah, odalyny şo heleden tamam mazaly zöýdüp, huç şüýerde öldürip taşlamar ekenim. Baby neşe de hakyny berip, hüjeli gaýlarda durma diýsem bolmaýarmy? Onu ýadyr hemme zat bir ýany bolaýmy ahyry. Huç şupurda da şenni. Ol Aýnur aýal edinmek umydyndan gutornuk elizmänni. Baby neşe iki sözüniň birini öldür ýok etdi buyruk berdi. Ol juda beýle bolaýar öýdünokdy. Aýnur iň soňky pursatda ýan berer, öýdüne gelmäge razy bolur diýip tama edýärdi. Kertik Aýnuryň razy bolanyny hakda habar getirenden soň, ol Selim mollany alyp gidip az goýdy. Aýnur bilen öýdüne nikah giydirjekdi. O ýerde bir kun bolanyndan soň bolsa, seni mara ýygyna aşyraryn diýip Jumaul baý göwnüýür diýdi. O ýerde de sen jagady heleň ýanynda bir kepde bolady taşlap gaýdaryn. Ondan näderdiň? Haçan Jumaul baý ýerden gelerkä diýip gözüň ýolumda bolaýsa. Mazal gep burun ýatşandan. Boýaň iýiniňe sigişen soň ýygyňdan baryp ýygynaryn. Şey diýem, Jumaul baýyň aýaly bolar galy bersin. Ýadyr bolsa Jumaul baý ähli arzuwlarla hoşlaşyp diňe jan alada süýlen gidip barýardy. Obudun mazaly aran aşanlardan soň bir beýik tepeň üstüne çykdylar. Aýnur ýyzy harmanyň lowlap duruny görüp ýüregi üdüren ýaly boldy. Elini aýany kesip gelýän ýüpüň awazyny duýmadyk. Gapyrgan döwüp gelýän eriň awazyny sızmadyk. Aýnur ahmyrlyk iňledi. Arlylyk diýmetiniň, çağaçyklarynyň ırsynyň oda köýüp duruny tap getirip bilmedi. Baýlamarsyňyz zalimler diýip zarlady. Baby neşe dagam ýyzany garadylar. Olaram lowlap duruny oda gördüler. Ot ýetjek derejäne ýetipdi. Ýalynly ganatyny kakap barha ýokary galýady. Baby neşe bu görnüşde wagşyany begen süpeni heşelle kakdy. Ýazyr olaryň biriniň betini ýetile ulaýady. Biriniň ýüregi ýanýady. Zalimden eribli ýakan ot bolsa garanky ýany bögüdip gaýdysy görese şagyrýady. Men çörek. Men şagaran garsy. Men pek adamdan maňlaýdyry. Men parahatlyk, men asudalyk, meni goraň. Maňa otlaryny uzadýan adamdan elin sapyp taşlaň diýip dünýä zar çekýärdi.
Aynur ýene eňledi. Oň biňilletine baby neşe dagy başgaça düşündiler. Olar Aynur ýüpüň agusyny, eýeriň agusyny sylap bilýän elretdiler. Munyň üçin oň nefsleri agyryp durmady. Ýoly bir näme şartlandyrmak üçin onu ýabyň üstüne dik oturdup, iki aýagyny ýabyň garnyň aşagyna alyp taňdylar. Elini hem eýeriň gaşyny taradylar. Soňra baby neşe Aynuryň minip oturan ýabysynyň bir gapda bilen, kertigem bir gapda bilen onu ara alyp sürüwürdiler. Baby neşe dagy gizi ýarymdan aganyny azuya ýetdiler. Kertik Aynuryň ýabysyny ýyda galdy. Baby neşe orta onuň ýygyna düşdi. Olar gür ýylgyndan arasy bilen ýablaryny ýuwaşça ýöredip barýadylar. Ýylgyn şahalary, pürleri ýöremäge piýaskil berýärdi. Baby neşe bilen kertik eli bilen şahalary toýýadylar. Aynuryň orta eli daňly bolan soň şahadar pürler zol ýüzüni şaplap degýärdi. Ol zordan gözüni gorap bilýärdi. Oratdy olak, olary atdan düşmäkärle garşylady. Bilýänler kim? Men baba oratdy. Bahymrak öýde ot ýakdy baby neşe aryň tesile buyruk berdi. Baba sen mi gurgunçylyk mudur? Baby neşäniň äheňinden onuň Jumaguly baýdan ýyrinligine göz getirin oratdy olak ýallaklady. Öýde ot ýanyp duranlar ýatyr. Ne beýle işläpsiň? Gastaly çykdy. Öýde ot ýanyp duran bolsa beýle köýe maşda içinde sıra ýakbadym. Baby neşäniň buyruklaryny Jumaguly baýyň diýip kabul eden oratdy olak ýeka ýörüň üstünden ýygyna duranyp buyrugy berje etmäge topurly. Baby neşe Aynur ýabdan neşerde öýe tarap südürlä urdy. Kertik ýablary ýerleşdirmek bilen boldy. Baby neşe el aýagy gurşup, aýagy üstüne zordan saklanýan Aynur öýüň gapysyny alyp baranyny oratdy olak eýýäm gapyny açyp sıra ýakmagy ýetişipdi. Baby neşe Aynur içerik südürläp goýberdi. Aynur ýere ýalyp gitdi. Aynur göz düşen oratdy olak ankaryp galdy. Baby neşe onuň soragyl nazaryna jogap bermedi. Soň bilersiň diýen manada gözlerini südüdi. Oratdy olaga derrew pil getirmek buyurdy. Oratdy olak pil alyp gelýänçe baby neşe Aynuryň elini aýagyny çözdürdi. Aynuryň dik oturmagy zordan mizal satdy. Ol ýennam janynyň soka salynan ýarlygyny, elinin aýagyndan geçip giden ýüpüň ydasyny duýmaýardy. Onuň başy aýlanyp, ýer sallanşak ýal hallana durdy. Ol pelteli sıranyň üçgüdi şökletine ihtiwatlap hiç zat saýgaryp bilmedi. Hemme zat oň daşyny pırlanyp durdy. Kim-kimden oň başyny aýlanmagy galdy. Ol şeriniň şökgülligini, ýöne dugurly duran 3-4 sany doly şuwulun başga hiç goşuň ýokdugyny gördi. Ortadaky giň ozakda bolsa, ozar odun üýşürlüp, ot degräm edip goýulypdyr. Oratdy olak pil alyp geldi. Baby neşoňy ozakdaky üýşmek oduny aýyrmak buyurdy. Oratdy olagyň hemme zat barady sorady, hemme zat bileti gelip ölüp barýardy. Emma ol häzir baby neşeden zat sormagy etdip bilen okdy. Ol elindäki pili terme söýdi de derrew ozakdaky oduny daşary çykardy. Ene näme hyzmat diýen manada baby neşäň ýüzüne seretdi. Baby neşe oňa ähmiýet bermän Aynur tarapy öwrüldü. Gözüle ümläp durly duran pil görkezdi. Saňa iki ýol bar diýip gadaply etlendi. Yaha, buytor etmän. Men diýenimi boýun bularsyň. Ýa-da. Ana ha pilalla derrew şu ýerden gawryň azmagy başly. Baby neşäniň sözleriniň many almadyk oratdy olak. Gözlerini peteredip bir baby neşe, bir Aynur etdi. Aynur baby neşäniň göni görejini bakyp pert gepdi. Kiň ýaly binamyza ýal bolanymdan. Jumaguly baýar ýigrenje tenimi yrwa görendin. Ýöl gawrmagadanmy müň paý gowgörün. Aynuryň sözleri baby neşäň ýaratyna duýdy. Ol wagy haýwan ýaryp Aynuryň üstüne topurly. Bir gezek şaran ony ýere ýazdy. Muň bilen kanatlanman dep başlady. Ýüzi gözdiýmän dep durşuny dären ýar henkirýärdi. Ene gadýan bolsaň, al gadýan bolsaň, saňa ýentek madarjy gazdyran men gabryňy. Ol Aynur silterläp ýerine turdy. Eline pil tutturdy. Tez bol. Gadýan men saňa. Näme dursun? Baby neşäň eline beren pili Aynur söýgetdirdi. Ol tägel salym pili agram saryp, aranjyrap durdy. Tesini çykarmany ýalaňaç aýagyny onuň gulugyna ýetirdi. Baby neşe ýene de gudy açany ýagryp, oňa topulmagy häzirlendi. Birdenem näme şundur binetinden el çekdi. Aynuryň öz elüle gabaryny gazmagy başlamagy oň kalbyna wagşyana begin soýurdy. Bu onuň ýüregine besläp gelen arzuw dahyry.
Olunny Aynura öýe gabaryny gazdyrardy. Şoňa da diýerligine gömer. Ýöne baben eşäniň bu aşýana şatlygy odagy çekmedi. Ol her zat etsedi, Aynura diýda çökerip bilmänni. Onuň häzir öýe gabaryny gazyp durmagy hem ýan bermezlik alamatydy. Onuň baben eşedenem, ölümdenem gorkmadygyny alamatydy. Baben eşädir, Aynurun üstüne topulmak, onu parça edip taşlamak, zor bile erkini omurup koyurmak istedi. On bedeni parçalap taşladı, uruhum yan bilecek yer görünü. Ol ecizi ayal gurusunu şeyle güyüzün şeyle sıyılmaz erkin bolup bilişine hiç inanmayadı. Gara güyüzün önünde durup bilecek dağdın bardığına ol hiç inanıp bilene oktu. Aynurun boluşu onu şeyle bir gadavı münrüyadı ölün, onu henili seni görülübeştirmedik ceda vermeğin yoluna aktarıyadı. Niyetini yamanı düğün baben eşi. İlki bilen tiryekten madar keypin köklemek istedi. Koy bir häzir gabaryny galy bersin dip oýlandy. Madar demdiň zalayyn. Soň diýen metmese men meň süňklerini boğun şatırda döwüşdirerin. Etini kelip ödün idirerin. Munyň fetçet janyny şeýle bir gyna bolaryň gülün. Soňra oň dolanyp ansan gowrasyna gireti gelmez. Enneki ömrüň şu çukuru galyp bolýan şaňdyr, dip Aynur aýbat atdy. En son kelek duýduruş berýän, eniden bir pille. Men gelýän şäm oýlan ýoksa da meniň ýagşylyga araşmagyn. Aynur oňa jogap bermedi. Baba neşe daşerik sıkıp gapsany zarkylatyp ýapdy. Gapyň daşynyň guluply diýip oratdy golaga buyruk berdi. Baba neşe öle oratdy golak beýle köýe bardy. Gulap turun oğudun kaptarına koyulan tanka lakırdap kaynadı. İki kişi himi oğudu sokup çaylı tankanım ararlı. Ahır nazar batırığın ayarını ele sarıpsınız o. Ennun ne etmek soğulayağınız deyip orattı olak bilet geleceğini gidilap durmadı. Onun bileti geleceğini babi neşe yaramadı. Ol bir işin uzmagirli vaydan başka yekaza adamın bilmeğin islanı oktu. Bu arada kimedir bir yerine gurrun görmeğim haranı oktu. Yönül orattı golağı cevapsı koyup bilmedi. Ol yaha diýlenine boyun olmalı var ya da ertiri koyman yoğuna yanmalı olur. Dip Aynur'un näme boyun bolmaly hakda bir söz aýtmazdan gümürtü cevap berdi. Baby neşe öyle cumagulu baýyň arasyndaky gurrundan habar bolmady. Baýyň niyetinden ağzı kendine habarladı. Oratty olak gurrun näme hakda barýan şak etdi. Baýyň özü haçan geljek diýip sorady. Baýym ýagdaýy gurarak bolurdy. Ýerine düşülip durmasa 3-4 günden gelýärmegem ahmal. Onu baýaly baý gelýänçe saklyjagym därli. Muýra gelmese onu ýertiden aňar galyp bolmaz. Ýylmazdan gelinmegi mümkin. Onu galyp duran şukurna sesdirerse. Ozo tekilap üstüne ot ýakar. Tapaýmanjyk geçerler maslygyny. Aynur çararan atýady. Ýöne işlemen dowam edýärdi. İlkili onun pili kulgatşykly çalymtyl gatla gaýyrdy. Soňra pil sagdyn gatla gitdi. Onun gyzgynyna dimmedyl bolan toprak çykyp başlady. Onun gözüni ýeriň astyndan gazalgan çowup çykyp durýar görünýär. Belki ölüm hakdaky, çağır hakdaky oýlardan daşlaşdyrýandyr. Aynur ödüm bilmän. Pilin gulagyna agram salýady. Oğudun gılgınına gıdarın topraktan geçenden son yer has yumuşadı. Şukur eyyem Aynur'un dıyydığına yetip baryadı. Oňşöýden eşitiri uğran hümürdü birden onu saklanmaya mecbur etti. Ol şukurun gırasına pilin söýäp oturdu da diňsaldy. Baby neşäniň sözleri oňa aýyl eşitildi. Baby neşe üstüne topulup durka, onu gorkuzman, gaýta gazaby mündüren sözler häzirün beýşak gorkuzdy. Ennamna sowuk derini. Gowru saňyllap başlady. Ölüm hoğup yağırlarından soğuk pencadan ordu. Enne şeýdip, ölüp gidivermeli oldum deyip ol hoğulap demalli. Özüme uğurram dedim, sağa çıklam nedir? Oların gününe ahil olur. Enne hiç alası olmadım ka. Enne men şeýdip sağa çıklam dökör gidiveririm kam. Diýer galmak hakdaky pikir oňa, ölüm hakdaky pikirdenem aýrylgan solup görünýär. Baby neşäniň bedroý keşbi gödüňine geldi. Maralyň garagan bolup köýnegine ýelmeşip duran ýaralar ýadyna düşdi. Enne şeýdip ölüp gidivermelimi? Enne öderimli ýöz gawrymy gadyp durmakdan başga elimden geljek zat ýokmu diýip oly ödegine ýedenni. Ýok. Aynur, bolşuň däl. Çykmadyk janyna umyt tuğa.
diýipdirler. Sen ölüm hakda da pikir etme, gabar hakda da. Öldürsöre gabarıňym gadarlar gömerlerim. Sen täzanyň sıkýança diňe sypbaň alada sen. Onun kalbyna anam göwresine kuwat beren ýaly boldy. Ol şkalga atyryp taşdöwrüň sir salyp başlady. Ilki bilen nazary kapyda taklandy. Onu açyp biljegilmejegin saklady. Ýöne agyr gawsany götermäge güýji ýetýände kapydan duýdurman çykmak mümkin näli. Ýok, men ol öýde oturanlar duýjakdylar. Näme etmeli? Täýärimiň aşagyny gazmalymy? Munuň üçin näçe wagt gerek bolar? Birden gap çykmagy ýetişmäkäň duýulaýdan näçe? Bir derek azap şekenin almadymy? Ýöne duýular edip gorky oturmakdan ma peýda ýokdur. Ölsüňem senen bölmeli. Olaň öýdeli bilenjik pil getirip berip gitdiler. Mundan ahmatly şäher tapylmaz. Ol goňşuýyň gapysynyň açylanyny eşitdi. Baba neşe daşary çykan kertiň ýygyny gördü. "Seret, oý işleýärmi?" Aynur tar ýerinden turdy. Işläp duran kişi boldy. Gelip kapydan ışıklap giden kertik öýde işini bitirip içeri girenden soň "Gadyp dur" diýip habar berdi. Aynur işlemini bitirip ýene pikire batdy. Näme etmeli? Täýärimiň aşagyny galyp ýetişermikem? Beýdip barlap dursalar täýärimiň aşagyny galyp bolmaz, belki ukak derler. Erteleşen ýatmany geçäýetleri ýok ahyry. Olaň ýatarna garaşdyň näme boljagyny bilýärmi? Belki olar keyiplerini köklänlerinden soň ilişkinden dynarlar. Aynur wagtyň näme hilligini biljek bolup, açyk tüýnükden atmany etdi. Garanky asmanyny ýyllar gözden peter edip, howsulary herdişýärdiler. Aynur heni dan atmanyny bildi. Birdenem onuň gözü uzuny ýüp takalyp, täýärimiň başyna ýyltylan tüýnük ýüpüne düşdi. Oňa asmanyny bir halasgyar golundy tutup duran ýer boldy. Ol ýeginden agyr ýukaýyrlyk ýeňillik gürdemaldy. Begenjinin ýaňa agyra beresler geldi. 2 minutdan ýitirmellerligine akyl ýetip duran Aynur aýgatly karary geldi. Eline pilini taşlatdy diňşirgenini. Gertik ýatsa golp ýörmüň diýip babyny şant ýereşdirdi. Ene şu ýerde işara diýip oratdy ulak seslerini. Soňra mümkin aralaşdy. Aynur çukurdan böküp çykdy. Algap baryp täýärimiň başyna daňylan tüýnük bagy çözdü. Onuň uzunynaky ýüpü çödüp aldy. Aýagyny tüýnük bagynyň halkasyna bassy. Onuň elindäki ýüp bilen tüýnük bagynyň daşyny daňyp, ýokarrakdan ýene bir baskançak ýatanny. Ol baskançaga garandan soň eli çagaraga arkaýyn ýetdi. Bar güýjüni jemläp tüýnükden çykdy. Giýjan sarkyn şemali onuň gara der bolan ýüzüni sypap gugudan aşyryny ýaletdi. Onuň durmuşa bolan teşnegini artdyrdy. Ol dessene göwresini öýüň beýle tarapyna gidildi. Uklary ýaplanıp ýatyşyna ikinji öýden saldy. Neşe keşler dünýäden behabar maňylaşyp ýatyşlaryna tirýek şekmen dowam edýärdiler. Jana aram tapan Aynur usulluk aşağı syýrylyp başlady. Inni ýekezi aladasy öýüň gamşyny şatyrdatman düşmekdi. Ol aýagy bilen gamşyň erňegini gözläp usulluk aşağı süýşýärdi. Şo barşyny da bir iňçejik tama bilen artbagy şatarap gyýylýardy. Duýgusyny aldymanny. Ol öýüň gözüne gamşynyň ýokdugyny bilenne dünýä täzeden ýaly boldy. Usulluk bilen syýrylyp başak düşdi. Aýagy ýeri degenne halas bolananny. Ol haýr etmän öýüni gawa ýylgynyň aňarsyn oklady. Ýene diňşirgenni. Näme üçindir birden tokuy ýurup gidibermekden saklandy. Onu beýletmäge mejbur eden zat tokuýyň içine girmäge gorky diýenlik däldi. Ol tokuýyň içinde guwaş haýwanlardan başga wagt ederse-de, bu wagt ederden okdy. Ol ýadyr tokuýyň öýdüni gizläp biljegini şu görünýärdi. Ol ýadyr tokuýyň içine nigre gidip nigre ýetip biler. O birden ağlaşyp ter tuğra gitse. Ýa-da iň ýamany, işte urakda aýlanyp dursa näme hil bolar? Birden onuň gaçan duýulyp gözlegine çykylaýdy. Derwň ýygyny ýetmedilermi? Ertir onu ansatlyk bilen gözläp tapmadylarmy? Olaň Aynur'un gaçanyny daň atmaka biljekdiklerine uzy kidel. Ýatmakar ýokman barlarlar. Häzirim olaryň Aynur'un gaçanyny bilmeýänlikleri, onuň ýaňa arkaýynlyklary, ol asla gaçan edip kellerine getirmeýänlikleri sebäp bildi. Tokoy giň uly. Onuň Aynur'u halat etmegem mümkin, ele bermegem. Tokoy näme bilet Aynur öňe siňip gidibermäge ýaýdanny. Şo wagt öýleriň arka ýüzünde daňyly duran atlaryň bir burnuny parladyp, öýü hakda ýatlatdy. Bises Aynur'a bärik gelýän şagyr sol eşdildi. Ol ýawlaryň birini atlanyp berse, halas boljakdygyny göz ýetirdi. Ýuwaşlyk bilen ýerden turdy da ýawlara tarapy urudy. Ýawlar oňa gulaklaryny üçerdişip seretdiler de derrew ynjylylar. Aynur olaryň iň daýagyny nazarlap, şoňa tarap aýgatlyk adam urdy.
Gaňtarlygy duran doğru atyň aýagyny çözdü-de, onuň üstüne guş bolup gondy. Atyň zylogyny gelen uğurlaryna tarap burdy. Owa gögünjüň at ýeňil bopdy. Onda takat yetmedik Gaýnur oň böwrüne degtirdi. At giýjäň şinne gara ýyldyrym bolup süýündü. Baba neşe bilen oratdy golak ikisi uzaklaşıp baryan at aýagynyň sesine gyşaryp ýatan ýerlerine laňa galdylar. Bir-biriniň ýüzüne aňk-taňk bolup seredişdiler. Baba neşe elindäki müşdügini gaçyrdy. Oratdy golak ýaňy otdan çykaran himini ýere gaharly taşlady. Ýaby boşanaý diýýän. Ha, ýaby däýe bolaýmasa. Baba neşe sırap ýerinden turdy. Gapa tarap topullu. Oratdy golak oň ýygyna düşdi. Olaň güpür taparına tüýüzü kudy ýatan kertigem laňa galdy. Üçüdem tüýnekleşip taşarak çykdylar. Oratdy golak gören kertik ýaby ýatagyna tarap topullu. Baba neşe Aýnur taran öýüne tarap ylgady. Gapyny itip öýüň içine teretdi. Aşağı sallanıp duran tüýnük güpünün başy daha da gözleşmedi. Aýnur diýip ýüregi ýarlyny ýalgy ýygyrdy. Emma oňa jogap beren bolmady. Gaçypdyr. O wagşy haýwan ýaly arlap at ýatagyny ylgady. Ýöňünden petepet gelen Oratdy golak göre çaknyşdy. Gaçypdyr. Gaçan näme bolaýmasyn? Hani öýü bir açyp görelip Oratdy golak onuň ýerine gördi. Baba neşe eýýäm öýüň içine görenim boldy. Oratdy golagyň ýerine düşdi. Gapyny açyp şerik kurda vurdular. İçeride hiç kim ýokdy. Bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Nädip gaçdyk? Oratdy golak orta arada aşağı sallanyp duran tüýnük güpüni gözünümledi. Wah, armany zatypdy. Dip baba neşe aç möjek tek ulap taşykdy. Ýawlar tarap ylgady. Oň öňünden çykan kertik doğrat ýok. Tarapyna ýolmandyr, çödülüpdir diýip habar berdi. Mered edipdir. Zäher edipdir diýip gaharyny kimden çykarjagyny bilmän duran baba neşe kertiň üstüne ýygyrdy. Näme beýdip agyňy öldürip durdyň? Ýet. Öýden tüpeňe ber. Wah, armany tapdy. Atlanmaly, kowmaly. Baba neşe ýaba tarap topuldy. Kertik öýülgady. Ol baba neşe atlanýança öýden ýara galyp çykdy. Baba neşe ýüzüniň uğruna kertiň ududan tüpeňini kakyp aldy. Ýabysyny ýüzüň tarlaryp barşyna gyýgyrdy. Atlaryňda ýydyma düşüň. Aýnur bu wagtlar esli aran açypdy. Üstündäki naşgaryň howtulasyny düşünüp doğrat uçup barýardy. Aýnurum o jenewere ynanypdy, ykbalyny tapşyrypdy. Ol atyň guş bolup uçup barşyndan dogry ýol bilen barýanyny bilip oturdy. Hyýaryny bolsa ol ýem çağıjyklaryň bagyryna basýardy. Atyň ýüzüň saldyryp barýan Aýnur bir kowu süýlen barha aran açýardy. Ikinji tarapdan gelýän kowu bilen bolsa barha aran ýygzamladýardy. Tokoy ýyzda galypdy. Doğrat büktürlüp onu beýik tepäň üstüne alyp çykanyna ol ýygyna garady. Emma daňdanyň çalymtyl gubarynyň içine gözüne hiç da gelmedi. Golay boltumda ganymynyň ýokdugyny bilip bir näme göwürüm giňedi. Has arkaýynlaşmak üçin daş töwerini tersaldy. Gapdallanam ýöňdünüm awanyp gelýän howp görmedi. Ol uludan demin aldy. Inni gederine geçen Doğratyň sıyırdan boynuny, gamış gulaklaryny minnetdarlyk bilen garady. Onu gysamagy ýüregi goýmady. Özüň bilýänsiň jenewer näme etmeligini. Ölümden halat etdiň diýip içinden oňa alkyş okady. Inni men seni gysamaýyn. Ganymlaň daşladygyny bilýän bolsaň öz maýdanyňa gidiber. Başym sana gurban bolsun jenewer. Ahir çağıjyklamasa gaman getirseň bolýar meni. Galyp ömrüm senden görerin jenewer. Görnetýän ölümden alyp çykdyň meni. Aýnur hyýalyny atyly gürleşip gyzaryp gelýän daň şapagyny nagarlap barýardy. Günnöwür barha gyzaryp asmanyň etegi ilki goýy gan reňkine girdi. Soňra barha ýagtylyp altyn ýuwuşgynar gurady. Şo wagtda Aýnuryň gözü ýöňden gelýän bir toppak atla düşdi. Kalbyna göküm aralaşdy. Düşman ýöňüne aýlanan röýtdi. Atyň başyny çekdi. Onuň ýüzüni terse görüp gamys salmagy ýarlandy. Şo wagtda akylyna aýlany, näme düşündi. Ýöňden gelýän atlylar köplükdi. Olaryň öz gözlegine çykan adamlardygyna göz ýetiren Aýnur ýöňe olar tarap at goýdy. Mergen nagy ýöňlerinden bir atlyň gelýänini görüp saklandylar. Dowup gelýän günüň şögledine ol atyň üstüne gyzyl baýdak patardap gelýän ýarly. Gyzyl baýdakly atlynyň görünmegi geň taňdat däldi. Şoň üçin olar Aýnur at şap gelýänler diýip göwünlerini getirip biljek däldiler. Atyň üstüne patardaýan gyzyl baýdak goýlaşdysa adam sudugyna girdi. Mergen nagy ank bolup seredişip durdular. Birdenim ýerlerden gygyryşyp başladylar. Baýdak däl adam.
Ayal maşgala. Aynurdur. Edil özü. Zumagul baýymy hemme kişdenen göz ýetiripdi. Emma onuň dili tutulup ýüzüne ölüň reng kurup durdy. Ýöne häzir oňa üns berýän ýokdy. Ýygyň gelip ýetişenlerem mergen nagaýynyň toparyna goşulyp Aynura terdeşip durdular. Aynur bolsa atyny barha gyssaýady. Ses yetim ýere geleninde oň atynyň sapşygaýal göründi. Ol atyndan üstüde duranlar tarap ylgap başlady. Duranlarym oňa tarap ýeňdi. Aynur aňyrdan ylgap gelişine ýüzüne ýazylyp gitdi. Derre onuň goltugyny tutup dikeltdiler. Goltugyna söýgüt berdiler. Ol daş tögürüň näkrem güýdüne naýynjalyk bir heretdi. Bütün göwreti bilen elenip aglap başlady. Doganlarym, mehribanlarym, men düş görýänmi ýa-da men bu peladan sypanym sönmi? Sön. Sen halas bolmaň diýip, ýerlerden onu köşeşdirjek bolup başladylar. Ol bir näme ýözüne ýelarandan soň, "Ne güne düşdüň? Näde tutup bildiň?" diýip, sonra warny ýagdyrdylar. Aynur ank bolup otyrdy. Nämeden başlap, nämeden gurrunu berjegini bilen okdy. Birden onuň gözü bir gapdarly el arkasyna daňylygy ýüzüne ak taým edip duran Zumagul baýa düşdi. Gözlerine mızık gollu. O ne yem ne hileli sarıp gorunu bağlanlıklarına hayran galli. Ona taraf topullu. Ine men ganimim. Men bunun gany sevem doymun. Mergen bilen Saraga Aynur tutmağa yetişdi. Beýle kadamlar tutmağa yetişmedi. Derre Zumagul baý atyň üstüne agdardylar da üstüne salaminler boldular. Kim yumruk salýa, kim depýä, kim boğup ýatyr, kim gamsyle şawlap ýatyr. Ah sen haramzada. Bir an köýrüniň kimdigini bilýädikli. Al hakyny nejiz. Wagt mun gözüni köwreteňizdi. Oglanlar, maňa dawr ýol beriň. Menden bir teperrik gordun bu haramzada. Mergenle Saraga sehel hayal deprindeler. Zumagul baýyň tüýtmüýde ediljegini göz ýetirdiler. Olar adamlar aýyrmagy topuldular. Bir ýagdaýa bir garadan tomaş edip duran Aynur bolsa, begen jana gaýgyrýady. Wagty onlar, ýerleriň ganymy. Mergen bilen Saraga adamlar ýek-ýekden çekip aýyrmagy durdy. Hay garadal watlar dura görüň. Wah, degmesene. İçim mırtoga doyunna diýip aýrylan adamlar ýene ýöňe ýadylar. Eli tutulan aýygyny salgap galýady. Zumagul baý bolsa aman dilep uliyle gaýgyrýady. Ahyry bir zaýdar ýelmän boldy. Ol seňselep gaýkylan kesdi. Burnunun gan gelip kelestirep başlady. Aýygyny käte ıskynda kakýady. Mergen bilen Saraganyň höreköşe sebäplimi, ýa Zumagul baýyň seňselep titrep ýatmagy sebäplimi adamlar köşeşdiler. Zumagul baýym bir salymdan tutuldy. Gan güýme gözlerini usulluk bulaşdy. Adamlar ýaňadan oň üstüne topular bolanyny mergen olaň öňüne gapsady. Adamlar, bu haramzada nähil jiza berseň mazdyr. Ýöne beýtsek, bizim olaň özüle deň boluruz. Biz olar ýaly wagşy därler. Bizim döwletimiz bar, kanunumuz bar. Bu nejiz kanun öňünde jizasyny çeker. Adamlar nägillik bilen gaýgyrşdylar. Bular ýeden edip ýörendir böli, bulara bir zat etmeli, orada kanun orta düşäýär. Muň jizasyny şu ýerde bermeli. Muny dowram etseň mazdyr. Muň üstüne ne bitdi kuwatlasaň mazdyr. Bolsa da adamlar bir näme köşeşen bolarly. Barıp baýy elru beren bolmady. Aynur Zumagul baýyň alkymyna baryp oňa gyzyp bermek. Agşam tiýsin gaty çasly çykýady görün. Inne beýle beýürýän ejide ganem zalim. Aýalça da ýok ekeniň. Men bu gazymy pyşak goýuňda da gaýgyrmanam diýip ýüzüne tüýkürmek isläpdi. Ýöne mergeniň sözlerinden soň oňa Zumagul baýyň bedro ýüzüne teretmegem ýigrin zolup göründi. Soňra Aynur adamlara ähli wakany bolşy ýal görüň edip berdi. Mergen ýanyna 6-7 hany saýlamatlygyny alyp azuguya babyn eşidagyn gözlegini ötdi. Meýle adamlar bolsa Zumagul baý öňlerini salyp owa dolandylar. Olaň ýoly Aynur'un o odalyny harmanyň üstünden düşdi. Düýünkü tegelini oturan altyn harman bugün gara köýük bolup ýere ýadyryp ýatyrdy. Onuň töweregine bir giden ýeriň sypalam ýanypdyr. Aşak şöküp hüýt gara gemri bolup ýatan harman ýeri. Aynur'un gözüne o oda gara köýük gören äpet insan bagry ýaryp göründi. Ölümüň öňünde diýe jirlemedik Aynur. Ödün lampaşak goýberdi-de uly bilen bagyrdy. Wah, maňlaýmyň deri. Sağajyklanmaň çöregi. Baýnaman geçerdiň, baýnaman geçmişler. Nenen eliňiz bardy zalimler.
Hey şörögü doğru kas ederlenme. İn sağacıklanmın. Günü neye hili geçer? Sağacıklan arasında sağaman qaralığına şükür etti. Sağırı da Allah yetirir deyip onu köşeştirmeye çalıştılar. Yil gün bazadın den paylaşar. Beyle ağırını düşen adam yeka oylayan nerler. Soğatlar bir sözler köşeştirip bilmedi. Sağacıkların bağırına vatanına. Aynur dünyadaki bardağı unuttu. Olar gayta guzokludu, hamdıktı. Bağlalım, size dönüyorum. Size şu ecengizden köp gördüler alimler. Size kalkanızdan ayrınları bilen olman, ecengizden ayırsak kollar. Ahıran peyerlerini taptılar, peyer yamanlar. Sağları vurdu, yece zanını isip, onun boynunu aslış batırdılar. Yenedir sağları bir neme köşeşönden son. Araya barıp Aynur'un boynunu uzakladı. Gözün aydın doğun, sağaman sağacıklan koğuştun. Sağır doğun. Ahır tıptınız alimlerden deyip, Aynur begin işteslerini. Maralem Aynur'un boynuna gındı. Gözün aydın Aynur, menem sıpandım o zalimden. Senin gözün aydın, tıptın vursun. Geycanın bir vakti mergen navi, babın eşeden direkt tapman dolunup geldiler. Olar Cumağulu bayın ağzı kuyunun yanına öylerini derev taptılar. Yöne öylerin yanına dine oratdı olak gülen kertiğin baslığı yatırdı. Cumağulu baya suut edilip yoğuna yanıldı. Suut dol ehliyetmişlerini boyunaldı. Nazaram öz buyruğu gülen babın eşen öllerini onayttı. Öz gağanlarının kimdigini bilmek. Onu da on babın eşe olup çıkmağı Aynur'u ottan alıp suut aldı. On yüreğine gadap oğdu ön kısımlarını beter loğulap tutuştu. Ol gağanlarının hem dıyılmaz düşmanının yeryüzündeki yeketek hoğuzlar olup çıkmağına yanıp pişti. Yani ol, şu yerde düyüplü bir hakikati akıl yetirdi. O mundan uzul. Hoğuzlar diyen mukaddes sözü, mukaddes gağanıberlik manasına düşünüp gelipti. Köyüne cemgiyetin kadı kanunlarının hoğuzlar diyen sözü ne hili mani berinliğine Aynur ön düşünmeyerdi. Ol köyüne cemgiyetti. Ayal maşkalanın hak hukuktan mahrum dövrünü hoğuzlar diyen ben hükümdar diyen ekenliğine. Dine, şu yerde akıl yetirip bağlı. Yadır meselanın düyüp kökünün adat bolmalı mı değer mi diyen manası yırgıyanlığına ol dine, şu yerde de ol akıl yetirdi. Hut yoz adatlı uğrunu görüşü ayağa kalanı üçün. Onun yeketek yakın hoğuzların deyip yürün adam bilen ara dağ düşüptü. Ol yoz adatlığına kast ediyen adamın, özüne hoğuzlar olup bilmeyecektiğini, onun ganim düşmanlığına kimse akıl yetirdi. Adamların iki bölüğün hayıtsana değişikliğini kezitleyenliğini o bütün durkuyla sadı. Babin eşi, inni hiç vakit on hoğuzlar olup bilmez. O neşa yödün alırıp ağrın namusunu, karnaşın hoğuzlarını iyilini unutatan adam. Bağırların elindeki yarağı uğurlun adam. Aynur'un yüreğini. Babin eşa dören yigrinç. Gadap, ön kısımlarını beter tutuştu. Doğuladı. Tiyada durmuşun el düşmanlarına karşı gönü egitilmedi yigrince uğurlu. Olun öz adatlı üçün, tiyada durmuş üçün, sevur yarın nazarın qanalma üçün, sınıfı düşmanları karşı te en sonki demine çenini aygıtlık güle uğraşar. Nazar, yediydim. İnni men hemmezada gözüm yetti. İnni men elimi koşurup oturman. Sen görüşün devam ettirin. Ganim düşmanlar seni öldür peşerlik hakmazlar. Men ya ölürün. Ya da sen ornun tutorunayıp Aynur öz nazarının önünü kasem etti. Aynur'un ıydından esli koğunlarının son gözüne hiç tat eğilmedik babın eşi. Koğuyun devam ettirmen biderek vakt getirmektiğini göz getirdi. Aynur oba sağaman gaydip bardı. Cumağulu bayıngam işinin qaytışaktı qoňşyň aýrynda görnýän ýaly aýanyny. Şu sebeplem, ol atynyň başyna ýygyny öwürdi de, öz başynyň turmagyny aladyny etip başlady. Hemmesi gutardy. Sapdy. Babyn eşi uýany eýerin gaşyna ýerlerdi de, ýeki dawyn ýaly äpet ýumrugy bilen maňlyny urup başlady. Wah, özüm akmak. Elimdäki agymy sypdyrdım, oturup bir aýal elimden armanyny sapıp gitti. Ah, akmak. Ağzıma keterip gelen zırtkarımdan neyindim. Inni kim verir Cumağulu bayın vadeden hakkını? Birden on kellesine karışılmadık pikir geldi. Ol begencinin yana tas değerli yaptı. Ol kakından yar olup manglayına
öňkünden meter yumruklap başlady. Bagtyň getirdi baba neşe. Maňlaýyň açyldy, gara maňlaý. Ägli adamyň yerini düşdi. O da özüme oğlu bayın ähli baýlygyny eliňe getirip berdi. Begen baba neşe, heşelle kak. Alnyň o gün nowdy gara maňlaý. Ol ýabsyny depsilep, oratdy olak gülen kertiň ýanyna ýetmäge ýetdi. Baba neşeň tüýsüniň ütden görün oratdy olak gülen kertik onuň da sormak etdirip bilmän agyzlaryny ögüldüş barlar. İş gaýtdy. O hele owa barar. Juma ol baýyňam ýeko kotawşyrarlar. Indi ne sökkak dip oratdy olak gamyş kimen gallardy. Näme etmeligi belli. Baba neşe buyruk berje häňde aýgyt durlady. Öz başyňy tormaly. Bir yerden ýurda aşyp gitmeli. Oratdy. Indi juma ol baýyň ýere düşdügidir. Indi ondan bir de haýır da ýok zawalla. On pullaryny nirdi gömüňden sen habarly bolmaly. O pullary alalyňda teýrek bir yerden götürmek gele bolarlyň. Haýdy men ýydymyzdan kowu geler. Ol aýal hemme zady jikmejik salyp berer. Bir yerden sypanmy bilenem bokurdagymyz bitip oňmars. Baýyň zadyna ýelursak näme hili bolar diýip oratdy olak ýaýdan jyrady. Baba neşe oňa hemlurdy. Gerek bolsa baýyň janyna diýilmaly bolarsyň. Anten gurrun betetde çaltyrakdyr. Bir ýerde arkan ýüzüň gaýşyp durmagy wagt ýok. İki odyň arasynda galan oratdy olak sınraklap başlady. Baba neşeň diýennesi baýdan gorkdy. Baba neşe kulak asmasa da üstüne ölüm howpy abanyp gelýär. Birden bay aman galaýsa näder diýip bolnaýyn zat seslerini. Oň jogabyny özüm bererin. Oratdy olaň jan terek bolup duranyny gören baba neşe oňa gatam adamly darady. Sen janyň gaýgysyny et. Janyň bokurdoňa gelip dur sen baýyň zadynyň gaýgysyny diýäňli. Ýa-da onu taşlap gideniň bilen baý saňa sagwalaýdyr öýdýäňmi? On sen almasaňam bary alarlar. Gerşine syýyk türtüp, Jumagul baýyň özüni tapdyrarlar. Sana öýün nepinilmez samsyk diýerler, hany gümmesin mün köpertmede sör. Oratdy olagy, baby neşäň buýrugyna boyun gulmakdan başga ýol galmady. Olar ýerlerine gyssaly türüp gaýtdylar. Ýolda bir adam gepleşmediler. Baby neşe niýetine dügen işini ölçürip dökýärdi. Onun gara ýüreginden bir habar oratdy olagy gören kertik bolsa, ömsüm ýerine düşüp barýardy. Baba neşe, öýe ýetýän şäher hemme zady mazaly biçerdim etdi. Ol ýabysyny gadygadandy da oratdy olagy gysady. Oratdy. An bejigdirek gör nirde gömürügi, baýyň humy. Oratdy olak baýyň hemme baýlygyny, nirde gömünni bilmeýänligini, diňe kiçirek bir golça doly gyzyl puluň, düýäniň boýnugy doly hem kümüş puluň nirde gömülendigini bilýänini aýtdy. Olaryň ýerini görkezdi. Baba neşe, kertige kümüş puluň gömülen ýerini gazmak buyurdy. Oratdy olagy hem gyzyl puluň gömülen ýerini gazdyrdy. Ol gaty yssanýady. Ýollaşlarym yssaýady. Basymrak birden aran açmak gerekdi. Aynur salan öýleriniň art bagşyndaky kümüş puly kertik derrüw galyp çykardy. Baba neşe düýäniň boýnugyny ýarpylap duran kümüş granlary horjuna boşatmagy buyurdy. Öýlerin terek çeken öýleriniň ojagynyň astyna gömülen gyzyl pul gölen, gazgyn ýetmesin dilip gaty şun gömülipdir. Oratdy olak oňa wagty bile ýetip bilmedi. Bir gapdaly oňa synep duran baba neşe pullaryň ojagyň aşagynda hem öýüň art bagşyna gömülmeginiň sebebi bardy çakurdy. Bu soňra pullary ojak ýerini hasap tutup tapmak üçin edilýän borly netije geldi. Sebäbi ojak ýeri udak güllerin dogamyna belli bolup galýar. Udak wagtlap ot ýanyny ýeriň topragynyň renk gitmän galýar. Baba neşe belki beýle köýüň ojagynyň aşagynda dokunmadyr. Ýöne oratdy olak onuň bir habardyr diýip pikir etdi. Wagtyňyzda şäkillik bardy ahmyrly oýlany. Wagt bolundygyny ol bir ýerler gyzyl düýerji gelip çykardy. Ahiri oratdy olak hem adam moýçkurdan keşä dolanygy kidizik golçany çykardy. Golçany başak tonlaryna altyn teňgeri şaňgyrdap döküldi. Olaň üstüniň ömgüli petrap çykara geldi. Ilki tylla teňgeleri, soňra bir-biriň ýüzüne aç gödük gözeredişdiler. Üçden bir wagtda üýüp ýatan teňge şaňganyrdy. Üstüniň emeli asatma tutýanyň kyal saňgyrlap durdy. Pullary horjuna taryp taşykdylar. Baba neşe kertige horjuny ýabyň ýygyny bökdürme buyurdy. Kertik horjuny baba neşäň ýabysyna bökdürip durka oratdy olak baba neşe öýlendi. Batyr,
Bu kertigi deň şäher gedip ýdymda düşürip ýörmek näme gerek? Muny koýup goýbersek nädi? Baby neşe onuň ýüzüne etmän aýyt diýip dedi. Gyssanma. Koýup goýbersäň şaýat bolar. O näme etmelerini özüm aýdaryn sana. Ol pully gorjuny ýaba bökdirip ýanyna gelen kertigi işerden at torban alyp çyk diýip ýumuş buyuran kişi boldy. Ol öýe tarap ýönelenden bolsa, tapançany çykardy. Gapa ýetip barýan kertiň ýagyryny otlady. Kertik gapa ýapyşyk bolup öňüňde gatdy. Emma näme üçin öňü ýykylman? Gaýşarjyrap arkan tesidi. Birdenem çiň arkan gürpüllap gaýtdy. Batyr onu näde aýdyň diýip garaşylmadyk waka allan çygit bolan oratdy olok galpyllap başlady. Baby neşäniň gözüne göz düşenden özüne hem edili şeýlik balyň garaşýanyny akyl getirdi. Soňa galmadlyk üçin derrew biline sapança ýapyşdy. Emma hemme zat öňünden madal ölçerip dökün. Kimde taýýarlyk görün baby neşeden eýýäm soňa alypdy. Gymyllama. Baby neşe oňa sapança tutup keskin buyruk berdi. Men onu sana näme etmeliligini öwretmek üçin atamak. Oratdy olak bialas elini ýygyna çekdi. Ýygyna çöküp ýalvarmağa başlady. Batyr rehmet, du demek bolluk, haýpyň gelsin, maňa hiç taýdy gerek däl. Sarma degmeseň bolýar. Oň gözleri hanatyny çykyp gelýärdi. Kellesi gorkunç taňyrlaýardy. Soňra ol gepläp bilmän, ýöne agdyny mümkünledip öňe tarap dylanaklap başlady. Näme üçindir? Baby neşe onu atyp goýbermän. Tapançany şenep durdu. Aňryň öwrül. Nip ol diýişini gyzap buyruk berdi. Oratdy olak öwrülmedi. Birden dil açyp ýene öňe dadamaklygyny dowam etdi. "Rehmet Batyr, degme maňa, ömür gulun golaýyn." Ol hem ýalwarýardy, hem dadanaklap öňe düşýärdi. Tapança güňleş testlerini oratdy olak ýer bagyrtlady. Baby neşe näme üçin tapançanyň ýerini özüne tarap tutdy, oň şeýle esli atlap seredip durdy. Soňra äwmen onu ýerine saldy. Atlaryň bir ýerine atlandy. Pully bökdürgüli aty bolsa ýanyna goşdy da tokoýly otynyp gitdi. Oratdy olak bilen kertigiň masly bolsa serilip galdy. Baby neşe hökman kowu geljekdigini, kowuşularyň olaň jetedini toprağa durajakdyklaryny bilip durdy. Şondan soň baby neşäniň nireleri ýetirim bolanyny hiç kim bilmedi. Onuň ödüm dolanyp bir ýerlere garatalmady. Agyr jenaýat onu bir ýerlerini terk etmäge mejbur eden bolsa, Cumagul bayın ummasız pulu onu bir yerlere dartıp duran sapakları karıştırıp taşlaptı. Ol yaydan durman bir hova yurdun täzeledi. İyil günün gow edahidi var. Kıyın güne düşeni köplük kolup kollayalar. Elen gelin kömöge diyalar. Öy oğdalyny yorgunny şök gapçanak görýärler. Garybyň toyuny ýasyny köplük kolup soğuyalar. Harmany otlanyp arly ýylky azabı ýygan urun. Bir dur dänesli garyn aýyny urdy. Ýylgün elinden gelen kömögi berdi. Her kim başardygyny geçildi. Ýöne ýylgünde de üýşüp ýatan artada taşalat ýok. Tohumluk dänesini aýryp goýandan soň aýyny urun gallasy ala bahary ýetmän utardy. Olun eswat bäri tamdyra barmagyny kesipdi. Ýarmydyr bulamagy ýatypdy. Bugun bolsa enäniň eň soňky urusy kendine geçdi. Ol Aňry isteyeni 2 gün çağıraryň öňünde durup biljekdi. Üçüncü gün näme etmeli bolar? Onuň aňryk näme etmeli bolar? Hasyl ýetişýänçe, ýene de enşeme aýy nähil dödgelip bolar. Onuň ekmeli. Inni göwürmeli, inni pişmeli, inni normaly. Onda da ýyl gow gelip suwbal bolsa. Daşarda şemal suwlaýardy. Ojokdaky ýylgyn töňgesi lyp-lyp edip çalajyan ýady. Onuň şöýlesine ilk egri oturan enäniň elleriniň kölügözi tärimleriň, uklaryň ýüzüne çalaty durup bolup gaýmalýardy. Ortarda 5 tane şagy ullokan ýorugynyň astyna bir-birine gysmyljyryşyp ýatyrdy. Olar ýorgony başlaryny çekip ýatan toňlar kelleleriniň niredigi, aýaklarynyň niredigi bildirmekdi. Orta gawun garpa üýşerilip, üstü ýorgun bilen basyrlan ýawrulyp dur. Ene ellerini pelpelledip üsmek hüýe. İlk dyn man parlanýa, bargap ýok görýär. Enäniň oý pikir ilkdenim şalt parlanýa. Emma ol pikir sapagyny çözleýänini, saraýany bilenok. Bir görseň bir uşşaga tapyp sarap oturun ýaly. Bir görseň ähli zady bulum muzur edip hiç uş tap bilmän otur. Ýel şuwlaýa, ilk parlanýa. Ojokdaky ot ýanjagyny tünjagyny bilenok. Belegin şarkı ilk ýaly parlan dur wagt ýelkimen öň okturulyp barýar. Enäniň umyt arzulary bolsa ojokdaky ölüsü ot ýaly bir köreye,
bir garalıyor. Şemalyň şu gullusam kä özüp kä ýanyp duran odam, dyňgysy pırlanıp duran iýigem, sodulluça iýinşilip barýan erişem, ene ýany tukatlyk sallanşagyny görýärdi. Ol gussoly pikir ýumgyny taraýardy, çözdeýärdi, taraýardy. Onuň elindäki iň soňky sümök tamamlandy. Ol golunu giýinip, iýigi eriş, mazal togalyan şaparlady. Emma näme şundur? Erişi iýige taraman, süýüm marmagyly ortagarmaň daşyny tarady. Iýikdäki erişim ýydyna çöllep, tä barmaklaryny daşy dolyan çarady. Ondan iýigi ýaňydan pırlap, barmaklaryna taran erişine täzeden tow berip, iýige täzeden tarap başlady. Belki ol muny erişine tow berişine göwüni ýetmän dirurlukdan edendir. Belki işini tamamlap, oturup bermek kıyın görüp, wagt geçirmek üçindir. Ene doly iýigi eliniň tersi bilen arkadan oklap goýberdi. Kadın dikledi. Ilkülün yorgonun astyna çuwutduryp ýatanyny çağıryny gözaýlady. Soňra onuň nazary bir ýytyar halda duýuldy duran bir bogdajuk tohumlyk däne saklandy. Ol başyndaky gamgyn oýlar köp göwün ýurtmaga synlandy. Anga ol bugün erti meýdana çykar tohum teper. Meýdana gök maýda tolkun atar. Haýdy men altyn sümmüller ýyşylatar. Günüň ýerdäki suwlaty ýalyp altyn harmanlar tegerenip galar. Ene öz hyýalyna Çağacıklaryň ýerine tirkep orak meýdanyna çykdy. Aňlaryny kürek edinip, altyn başly buğday deňdiriň içinde ýüzdi. Çağacıklaryň hem onuň gapdalyny ýüzüp barýarlar. Asmana torgoýry pelpellap saat edýärler. Ene hamirli şana uzoklap tamdyra barýar. O diýetip asman gümmöz ýaly tegerenip duran tamdyra gün ýaly tegerek çörekler ýapýar. Ondan asman gümmözinden günü goparyp alan ýaly bereket hem hümmet bilen lowurdap duran tegerek çörekler tamdyrdan çykarýar. Getirip öýüň orta arasyna, giň saçagyň üstüni ýaýradyşdyryp goýýar. Goýa öýüň orta arasyna bir topar gün lowurdap ýatan ýaly içeri ýagtyryp gidýär. Ene hyýal dünýäsinden ýene özüniň garypçy öýüne dolanıp gelýär. Bir duýully bir bogdajuk tohumlyk däne dur. Orta arada 5 tane şaga yorgonyň astyna çuwutduryp ýatyr. Ol tohumlyk däne ekilýänçe, göýgörýänçe, hasyl berýänçe tamdyryň agdynyň günnugun ýaly bolup tegerim çykýança. Bizaga şagalar nämeýip oňar. Ýene gapsyna duran göýler sygyrhak doýrunny. Inne süýtdünim çykypdyr. Şonu ýerleşdirden belki täze hasyl ýeterin. Haýdy menem gölüsi ýetişir. Ya öz geyim gecimden satışdyraýdymyka? Menne satar ýaly 100 suwly zat barmy näme? Ya nazaryň egine şu hakda pikirdinmi? Aýnuryň ýüregine ot ýapşan ýaly boldy. Şeýle zat göwünni getiren üçin öz-özüne utandy. Bolsady. Kyn günne goýup gitdiň edýdim diýip. Ol hyýaryny nazar lögürleşdi. Kime ýüz tutuýun? Kimden haray gözläýin? Sen burun bolsaň bu zatlaňa da maňa ýetmezdi. 5 tane gözüm onjug ýaly şagany başyma dökdiň de gidip berdiň. Wah ýaňy bir abat durmasyň bu togozdan giripdim. Tüýs ýetimiň agyz aşa ýetenne burnu ganar diýenler boldy menki. Ömür boýu ýetimlikden gözüm açylmady. O şagalyny ýatlady. Ýok, oň şagalygy bolmany. O özüniň ýetimligini ýatlady. Onun şaga bolup oýnap gülen wagty ýokdy. 4 ýaşyna ýetip ketmänkä ejet ölüpdi. Ejetiniň keşfi onun şala gödüňini galypdy. Gödüňini galanda kakat pahyryň göz gulban bolup içeriň keşi güle gumra bolup ýörüşdi. Pahyryň gödüni takkal murtuny un edip hamir ýurardy. Erkek adam halyna ýere göz bolup tamdyryň başynda çörek bişirip durmajak bolup köplenç ýere çörek gömerdi. Aýnuryň göwüni tamdyr çöregini küýdeýändir diýip käte tamdyra baraýsady, gize barardy. Takkany murtuny oda çirkiräýmekden gorkup, iňegin ýalyk gülen putu tarardy. Şonda da pahyr bir gedek ahmal galyp, takkal murtuny oda mazal çagratdy. Takkal murtunyň ýaryny ýakan merdan gürgül näme çegini bilmedi. Her näçe aýyp syň görtedi, utandy. Takkal murtuny syrmakdan başga alaş tapmady. Takkal murtuny syrip, ýere çykmagan bir ýylly. Dişim ağrıya diyen bahane bilen yağlık tanırıp sakkalının yoktuğunu gizlep bilecekti. Yani murtunu edip iyilen gidilecek. Ondan görgülü dünya önüp hataba bukma deydi de sakkal murtunu sıyırıp iyile çıktı. İyile arasında merdan sakkal murtunu sıyırıptır. Öğrenecek kol yamış diyen haber yayradı. Ayalının mazarının kumus olmaka.
Beýdip göz gulban bolup görmesin emek ha. Merdanan beýle da garaşamda oktuk diýip käbir adamlar oň bolşuny giňlediler. Ýüzüni taýpy kenekge aladip bidan gara aýalynyň öleni garaşyp ýörneken diýip käbir adamlar ýaňsyly güldü. Merdanyň öle öýrenme küýünde de ýokdy. Soňam bu arada pikir etmedi. Günnüz baýyň hyzmatyny ederdi, ekinne kerdi, oragyna urdy. Oduny şekerdi, malyny terederdi. Gijesine de öýün keşgül bolardy. Degirmen gördi, çörek pişirerdi, kir ýuwardy. Şeýdip, ýekejek ýydyň öle geçäjekmi? Senem öýlen, ýugurdyň gitmedi ýar ogurly bol. Beýdip öýün keşgini öýüň çekip berme bu zatlar aýal maşgalaňy işidir diýip maslahat berenden hem sözüni gulagynyň duşuny geçiripdi. Ol hiç wagt öýün hyzmatyny ýyle bermänni. Degirmen üwep ber, çörek pişirip ber, kir ýuwup ber, tikin satyn edip ber diýip oň adyma ýüztün wagty ýokdy. Ödem her hili kıyın görsüdü. Aynur onun yekeci gedigim durmuştun zeyrenenni, kayinip nalan eşitmenni. Dünyanın aradasını yumruk gali yürüğüne sığdıryan adamdı. Ol hamrak değerli. Yöne gıydın gov verşi ütgöşüktü. Bunu Aynur yüreğiyle sığyadı, durkuyla duyyadı. Belki kakadının gözgüyünü gününü şağırığından duyonur. Aynurun hiç wagt oyuna şagalama göwüni galykmady. Öz deň duşlarla oynamadı, läli kakmadı. Onun ýalňyz arzuwy kakasyny öýün keşkinden dyndarmak boldy. Deň duşlarla oynamaň deregine ululardan hünär öwrenni, şeýdip ýaşlygyndan öý işine gördeş boldy. Derrew öýün keşkini kakasynyň elinden aldy. Aynur ertekidäk akpamy salim edýärdi. Akpamyk 7 dogaryň hyzmatyny eden bolsa, Aynur ähli hylasyny kakana sindirýärdi. Garipçe içeri tiyamilik kuleyuşun atyadı. Merdanyň köýneginiň ýakasynyň kirjigenini adam ulguryna okdy. Dammara adam bolsa, Merdan aga öz başyna bir dünýädi. Onuň bilýän ertek rewayatlaryň goşgu destanlaryň şägi ýokdy. Her gece Aynur onuň täsin gürünlerini dinläp uka ederdi. Merdan aga bolsa, Aynur uklanyň soňam äwmen galyňasaman pes sajihet bilen şo gürün berip ýatanlar. Günüdüğün içini hümledip, innem garankı gece bilen hümürdeşip yatan yarlar. Aynur ertata akşam kakadanın gurrununu akşamki uklan yerin başlap aydıp bermeni haýyş ederdi. Käto kakadandan, sen bu gurrunları ne wagt kimden öwrendiň diýip giň almakly sorardy. Men hem sen ýaly, ene matamdan öwrenipdim, gıydym diýip, goza şowur ähäňlik tutman jogap bererdi. Ýyldan günden gozalardan öwrenipdim. Garip basaryň ähli azaby baýlan İçerdesin ya. Ondan garip gasaram şun ýaly ertek rewayatlar bilen göwünni bir baýlaşdyrmaly ahyry. Bular tükönmez hem könülmez baýlykdyr. Ene men sana gurrun berip oturýaryn. Soň sen çağalaňa gurrun berersiň. Aynurun gulagyna kakadyň tedeşlerini ýaly boldy. Onuň keşbini gödegine getirdi. Ýöne onu her hili ýagdaýda gödegine getirdi-de, zeyrenjirep ýa-da ýylgyryp oturan hally gödegine getirip bilmedi. Aynur hemişe de kakanyň ýylgyryny ýa-da gülünni bir gedegem görmänni hakda geň alyp oýlanardy. Ol hiç wagt gülüp ışmadymy ka ýa-da men ýadyma düşenokmy ka diýdi. Merdan aga Aynura onet monet diýip her işin ýöwtüne diýip berip durmazdy. Ýöne gyýdynyň ejizlerini, göwün şökkünligini gördi, hemişe şo bir sözlerini aýtalardy. Başyňa näme düşdi de mert bolguny gyýdym diýerdi. Ejizlikden peýda ýokdur. Ol ömrüm därler. Bu dünýä şeýle bir dünýädir gyýdym. Beýle bir metrige bermelim därler. Ýan maşyny alyp bir urar görýän metrigäni puşman edersiň. Bu dünýäde şeýle bir ruhdan düşmürlerler. Bu dünýäň süýjüsini süýýärmi? Azygyna da döz gelgin, kanaga detkin. Yeňil günne de, kyn günne de diňe mert ýaşaran ömürdür. Soňdur. Aynur kakanyň ikinji gedek öýlenmänligine, ömrüni öýüdüle şörüňeşip geçirenine gynandy. Akıl getenden soň bu arada kakana telim gedek aýdam görüpdi. Ýöň öýlenmändiň, meni gaýga edipsiň, innem giştel ahir diýerdi. Ýöň agydym, sen sebäpli öýlenmedim. Saňa bir ýerinden gaýa göz bilen seredeni ýa-da ýeginiňden tutup silkänini görsem, öýdetimi öýdüm ýerdim. Innem gişgydym. Bu dünýeden hemme dokudyny düzük edip giden ýaly adama beýle uluk ömür berilmändir. Innem öýlenen bolsam, aýny gerek wagtymam bir topar çagan döküp gitsem, o munça da bolmaz. Şükür bu dünýede görer ýalysyny gördük. Aýalym bolup gördük. Şükür çagorna çagamam diýip, Merdan agada hemişe şo bir jogabyny aýtalardy. Elbetde,
Kakadan jogaby Aynur'u beýle bir kanatlandyryny okdy. Büyüt göşük merdana adamyň mertliği käte terki dünýälik bilen şäkleşen ýaly. Ol mertlikde durmuşy kıyınlaşdyrmakdan, çalışyrlaşdyrmakdan howatyrlanmak bar ýaly bolup görünürdi. Doğrudanam. Merdana özüniň şeýle gizleje bolup durmazdy. Aynur kaka özüňe mert bolmak hakdaýdy. Ondan dünýäni ahmar görýän ýaly senine, ol bastyr ýüzü etmän jogap bererdi. Bu dünýä gyýdym, ahmar göräýmeli dünýädir diýerdi. Bu dünýede öňüňe ýydyňa seredip ýaşamalylar. Bu dünýä ýorganyňa görä aýak uludylmaly dünýädir. Merdan aganyň dymmalygy, agraslygy, onnaky sagdyn hem Merdan ata märini Aynurdan gizlenmeýärdi. Aynur kakadan tanaýady hem oňan ýady. Ata ýüregi perdeni düşün hemişe açykdy, onuň gizleýän zady ýokdy. Aynur gözi görünen soň Baby neşäniň ejesi ony ýödüniň bir kemakyrrak dogany şündilerine, Merdan ağa oňa jogap bermeden öňürti Aynura salatarly. Onuň islegini sorady. Şonu Aynurum kakadan ýösürini gizläp durmady. Kakajan, ýüzüňe şirk getiren ýerimde damagym sallydy. Men sen ýüzüňi ýere salyp hiç tat etmen. Eger özüň eliň bilen odasaňam wagtymen, kime beresiň gelse ber ýöne. Men öz ýüregimi öz islegim bilesin gelýän urdu. Kakajan, öt bir çemçeganymy. Men öz göwüne diýen ýigidimmi? Men o ýigidiň özümi nähil garaýanynym. Özümde göwünimiň bardygyny ýokdugyny bilemok. Aramyzda gepim ýok gurrunum. Kakajan, garalla berim bilmeseň, ýük görmeseň, başga kimedir birine bermek islegim boldy. Men şo ýigit öýlenýän çagaraşyk. Kaka sesinem çykarmady. O ýigidin kimdiginem soramady. Aynurun şeýle bir kakadan göwüni bitdi. Oň boýundan guzoklap ýüzünden gözünden owşasy. Mülakatly söýdür aýdasy geldi. Ýejap etdi şekinni. Ýöne onuň öňünde hodanak boldy. Ýütgeşik ahlas bilen buruşly unaş edip berdi. Şo gije olaryň arasynda ýagyşdan ýamanyň ýeki sagdam görüň bolmany. Ýöne olar öz göwünlerine hemme zat bardy gürleşipdiler, iş döküşipdiler. Gepsiz görüňiz düşünjipdiler. Baby neşäniň ejeri Merdan agadan açyk jogap alandan soňam Aynurdan el çekmek islemedi. Häli şinin onuň gulugyny kadady durdy. Merdan aga bolsa ýeňesine jogap bermek islemedi. Ýüzüni kete soňup bardy gürleşmek islegini ýokdugyny duýdurdy. Onuň ýüz tapmandan baby neşäniň ejeri Aynurun özüne rjak bolup känçtraşdy. Dogonyny ýöwdi, onuň görükli görmekli, akylly başly Merdan ýigidiň ýokdugyny aýtdy. Elpe-şelpe durmuşy wada berdi. Her gede Aynurdan kakam odatsa oda girerin. Suwatsa suw giderinden jogap aldy. Aynurun sulgalan. Öýlenýänse garaşmak ýüregine düwen ýigidi nazardy. Aynur obanyň hiç ýigidine nazara da alar göz bilen dikarynlap syn etmänni. Hiç ýigit bilen gurrunda şu bolup gylyk kiýasetine de beret bolmany. Hatda dogony ulyny, dowulleňşir goňuşly baby neşe bilenim oň ýüzbeýiz durup gurrun edenini ýadyna düşürokdy. Ýön nazara gabat geleni görün. Ol oňa gözüniň gytagyny aýlanyp duýmany galardy. Nazar oňa beýleki ýigitlerden edenini edepli ekramly görünürdi. Aynur bir gedem onuň agdyndan beýleki oglunlaryň gurunýan paýyş sözlerini eşitmänni. Bir gedem onuň özünün kişini agyrdanny, ynjdan görmänni. Hemişe mulaýym ýylgyryp gören basyrdım. Görmegi ýigit Aynuryň göwnüne orun tutupdy. Nazaryň bolsa, bu zatlardan habar ýokdy. Ýogsa olam öz ýanynyň Aynur söýüp ýanyp köýüp berdi. Emma garyp ýigdiň öýlenmäge ýagda ýokdy. Ejeti görgüli eline gara köpügi, işigine toğur oğlug bolman soň ýylyň gapsyna açmak hitdip bilmänýärdi. Bir gedek ejeti bilen arasynda öýlenmek hakda gurrun nazar Aynurdan başga dünýäde gözüne gyýyz görünmeýänini aýtdy. Şondan soň onuň ejeti kebelek boldy. Bagtym synap görmegi puta ýüregine dugdy. Garyp-garybyň sözüne gowy düşünür. Ýagdaýyny gowy biler näme-de bolsa, barp maňlaýmy bir diýräp göreýin. Belki uğurna bolaýatda diýip ýaşmy ütülen Merdan agan gapsyny açdy. Bu gedegem goja nazaryň ejetini hany bir pikirlenip göreýin, erte bormy, birun bormy, habar tutup göreýin diýip gaýtarypdy. Ýene gyýyna salasarypdy. Aynur kakadyna, "Kakajan, özüň razy bolsaň, men razy" diýip jogap berdi. Şeýdibem, iki ihlasly ýürek tapyşypdy. Ýöne gyýyň atasy bilen ýigidiň ejeri. Döňe öz perdentleriniň gözli başly bolany görmek üçin ýaşap ýörenýär bolupdy. Olar öýlenenlerden soň ilki Aynurun kakasy.
Aradan kän wagt geçmän kädi. Nazaryň ejeri aradan çykypdy. Biratlar ýatlap oturan ene. Yorgunyň aşagyny ýatan şagyryny gözüne aýrady. Olar ýeki ödüm ýetim galypdym. Inni. Beş şagyry ýetim galym diýip boynuny gurdy. Şagaçyklamyň aýny ýyjek gejek wagty ýylyp ketiljekde. El Hudaýjan. Pelimin etimi yaman tutan yerime ýokdy. Erbedi işiňe hakaratyny görünmedim. Adyma yamanlyk etmedim. Haýwana kas eylemedim. Näme üçin beýle bagtym buğda çöktüke. Onun gözünün öňünde Merdan aga peýda boldy. Aynur öz bolşunyň tonny. Merdan aganyň keşfi oňa mert bolun. Ejirlikden peýda ýokdur diýen ýaly boldy. Towa. Men kellemi getirip oturundadym näme diýip ene öz-özüne ýegendim. Kynçylyk diýende adamyň başyny hemişe alyp durandatmydyr? Beýlen wakma ýetişmeken geçer gider. Haýdy men sagajyklam ýetişer. Mert bol Aynur. Bu wagt özüň ýitirmeli wagt däldir. Heýsen kakan pagyryň nazaryň kynçylykdan diýileni eşitipmidin? Müzürip ýegirini gysany görüpmidin? Gaýrat et mert bol. Enäniň ýüregine sowukluk arlaşan ýaly boldy. Ol ýerinden turdy-da, dugly duran ýylgyn töňgelerinden 2-3 tanyny owdy degirdi. Şagalarynyň ýanyna baryp ýorunyň şetini galdyrdy. Olaň hemme ýüzüni bir tarap edip, aýazyklaryny ýygyryşyp, iki el jagallaryny aýaklarynyň arasyna salyp gurt boluşyp ýatyrdy. Enäniň nebsi agyrdy. Şagalarynyň üşeýänliginden bihabar işe gümra bolup oturan üçin öz-özüne käýindi. Nazardan galan bagana postuna alyp ýorunyň üstüne atdy. Ýorgonyň kögürüp duran ýerlerini dödüşdirdi. Üstüniň agyralarına duýan şagalar aýaklaryny dodup gerinjileşip başladylar. Ene nazarjygyň gapdalyny girip onuň bagyryna bassy. Erini onuň üst saçyny dodup ýola marjygyň arkasyna goýdy. El ýetmedik şagalarynam mehri bile soýdy. Ojokdak o tutuşup labarda ýanyp başlady. Onuň şöglesi içerden emmeter enäniň göwünü ýagdyrdy. Ojogyny güýürdäp ýanyp duran ot, enäň göwünü maşgalatynyň abadançylygynyň gorowçy ýagrylyp görünýär. Ene şemalyň şuwullusyna, oduň güýürdüsine diň salyp, süýüji ardular bilen uka gitdi. Aradan kän wagt geçmänkä. Ol süňüni ot düşen ýaly bolup luglap ýanýardy. Ennamjan lap gazyp ýüregi sanlyga sygmajak bolýardy. Şo wagtda ol ennamyny ýandyryp ýüregini daryldyp gelýän gazygynyň öz ennamyndan däldi. Nazarjygyň ennamynyň gelýänine göz ýetirdi. Nazarjyk yanar oduň içine ýatyrdy. Çaganyň gylgyny enäň bedenine ýetenine müňesse güýjäp ony süýji uksyna ýörpdi. Enäniň kellesine ilk gelen pikir gydamy kaktak pikir boldy. Sebäbi düýnertir obanyň aňyr çetirine ýaşaýan hetereci agtyjygyň arkasyna mündürip gelipdi. Ol gapydan girenden agtyjygyň arkasyna düşürip näme iş bile gelip ýöreni habar beripdi. Ol Nur Mehmetleň şagalaryna jäjek çykýarmyş diýip eşitdim-de, ýer tapyjan, saňa da jäjek çyksan diýdim-de, agtyjygym alym gaýdy berdim. Şu ýyl gydamyk ýeňil agdarasa diýerler, onuň soň şagajygym diýen aýtyn diýdim. Aynur ýyl arasyna şeýle dähdiň bardygyny bilýärdi. Şagany gydamykdan gaçyrmazdan gaýtam, diýintyn diýip gydamykly şagan üstüne elterdiler. Gyş gydamyk Tomas Mahmud ýen halk nakylyna ýerip, gyşyň örküjüne gelmese, ýa-da gydamykdan bir şaganyň helak bolany eşdilmese, ondan gorkmalar ötmezdiler. Hetelejäniň jäjek ýokdurup gelýän agtyjy bilen gelip, öz ýanyna uzak wagtlap oturup gitmegi enäne näler gysyndyrypdy. Näme diýsedi, ene şagasyna jäjek çykmagyny isläp duranokdy. Bolsa da ol hetelejäniň güýdüne gelip peýştat diýip bilmänni. Hetelejäniň agdarasam işleýän sözleri göwünni teselli berdi. Onuň şagalarynyň nazarjykdan beýlekleri gydamyny geçiripdi. Şonuň üçin meni belki ýokuşmaýatda diýip ýaşmy ýetdi bolmakdan başga alaş tapmandy. Emma nazarjyga gydamak degeni belli.
Öňkü günüm azmydy, çagajygym bir jan tagatçyly girdäp ýörse bolmaýarmy diýip ahmal etdi. Ýöne munuň üçin hetelecek ýaýnyp durmady. Sagaman geçip gitsin näme diýip dileg etdi. Çagasyny üşetmezligiň arada söýle boldy. Oňa näme gidirip näme içirjekdiginiň gaýgysy depedinden agyr ýük bolup bassy. Nazarjygyň gydamak çykarmasy kyn boldy. Ol ýanar oduň içine çapalanyp geçdi. Burnundan ilk ýargan geldi. Saraga ertir awşam gelip gargy tüýdük salyp berdi. Araya kimdendir birinden tapyp her gün ýer bilen ýylyjak tüýt getirdi. Gydamak çagasynyň içine öýdüp, enäniň gary jany galmady. Herne 4-nji gün çaganyň innamyna öýürgün peýda bolurdy. Enäniň dünýäde giýen ýaly boldy. Yetelejäniň jäjek diýen sözi ýadyna düşdi. Oglunyň jäjek takynyna begenni. Inni gaýdanna da sagaman gaýdaýsa, nazarjygnam gyzamyk aladasyndan diýin ýa diýip ýeňillik bildemarly. Bir aladam ýeňleşdi diýdi. Eýem enäň üstüne iki alada awant durdy. Geçen 3 günün içinde enäniň kenrigi boşapdy. Onu bu wagty ýetirnem saragalaryň, araýanyň nazar üçin odur budurjuk getirip bermegidi. Ene her zat etmeli bolu. Çağıryň agzyna tutdurar ýaly bir zat tapmaly. İkinji alada ekiş aladasydy. Suw gelmän ýyl ýagman, meýdan gurap ýatan soň, ekişe başlaýbermelen bolsa barybir gurap ýatan şüdügerdi. Buğday tohum almaz. Gaýta guş gumry mörmejek yer gider diýip adamlar meýdana tohum taşlap bilmäni ýördiler. Birdenem ýagdaý olary gyssanmagy mejbur etdi. Ilki suw gaty mes gelýämiş. Pulgatyn köpüresine zordan sığýamış diýen habar geldi. Düýün öýlen başlan ýagşam daňy ureýdipdi. Inni ekişi ýekeje günem giýjek uýman ek vermeli. Ene üç oğlun arasında galdy. Çağasyna gydam sykyp ýatyr. Bokurdokdan ötürür ýaly bir zadyň aladasyny etmeli, ýerine tohum sepmeli. Bir-birinin derur, bir-birinin gassal. Ene ilki bilen çağalary emler ýaly bir zadyň aladasyny etmeli diýen karary geldi. Nazaryň gyrmyzy donyny sataýyn. Nazarjan gutulýança müdahale eder ýaly urba bolur. Oňa sen ekişdenem diýenler, elimem boşaşor, galanynem soň görürmeli bolur da diýip derrew ýola düşmek boldy. Ol nazaryň gyrmyzy dogany eline aldy. Bu dogany nazar bir kedek toýda geýen bolaýmasa, kän ýeginden almany. Ene dogany eline alyp duruşyna hyýalyna nazarly gepleşdi. Edidim. Senin galan ýadygerlik dogany elimiň barany üçin. Onu ogluňa saklap bilmänim üçin bagyşly diýip onuň ötünç torady. Başga alazym ýok. Çağalar az otyr. Ol dogany maňlyna syrldy, ýelerten ýagly döwdi. Ondan nazarjygyň düşeginde düşdirdi. Barlarym. Nazarjana göz gulak bolun, men öýläne galman gelernip ulujalaryny tapşyrdy. Dogany obada hyrdar gözlejegim bolman 10 kilometrlikde ýerleşýän goňşy oba urdy. Aýnuryň nazaryň dogany obada hyrdar gözlejek bolmadygynyň iki sebäbi bardy. Biri muny onuň özü isläni okdy. Nazaryň doganyny biriniň geýip ýöreni görse, her gedek ýüregi jigilejek durjakdy. İkinciden, bu obada nazaryň dogany almagy höwüslik adamyň tapyljagyn gumanydy. Elbetde, Aýnur kardy kowal dilep oňa ýüz tutamyljekdi. Ýöne kardy berer ýaly ýerde de artykmaş zat ýokdy. Oňa diňe ýüzünden geçip bilmän ýa-da dözmän kardy berjekdiler. Muny bolsa Aýnur isläni okdy. Ýyla agram salasam gelen okdy, ejidläsem gelen okdy. Ondan neçe tary kar sorap mudar etmek bolar. Goňşy oba diýen ýoda şüdügäriň süýlen ýylan ýaly toglunjurap barýardy. Ýagşa madaly eý bolan şakky toprak Aýnuryň aýagynyň ýapyşyp ýatyrdy. Telim ýerde onuň hokka köşüni aýagyndan soguryp aldy. Soňra ýoda aňa-daňa kum depelendirmişdi da kem-kem ýitip gitdi. Ene ýodanyň gitenine ähmiýet bermän gönülledi gidiberdi. Öl şägeden ýürümek aňsatdy. Ene toppok gannymlaryň şerkezlen arasy bilen alakşap barýardy. Ol ýene ýodanyň üstüne düşdi. Inni ýoda çöplük salamlyk, gyrymsyk gamışlyk bilen suwulyp urady. Çöp salanmasan ýoda bilen ýöremegem gumlukda ýörenin kynnaly. Çöp salamyň ýukarak ýerine hem ene ýodanyň gyrasyna basyp gidip barýardy. Öňden Aknowyryň raýyş telenlep görünýär. Ene Aknowyr ýetenden soň aňyrda owaňam görünjekdigini bilýärdi. Ol hasam gyssanny. Ol ýöremän ylgaşlap barýardy. Hyýalyny eýýäm barjak owasynydy. Ol göni gulgella barar.
Gulgellaga Merdan ağanın köp wagtlap bile sponsor gedişen dostudy. Aynurlara gelir gider dururdu. Merdan ağa da her işini Gulgellin ýanyna diýip gelerdi. Aynurun ödem olara bir näçe barıp görüpdi. Aynur Gulgellaga bir öýüden atyp bilse gara boş gaýtmajagyny bilýärdi. Ol kakadından Gulgellaganyň işeňirligi, merdemsili barada köp görüňler eşdipdi. Gulgelli ýaly dogumly, edenlik hem işeňir adamy görünärlerini Merdan ağa görüň bererdi. Haýsy işin gyrasyndan barsa edel uruşa giren ýalylar. Ýyl bir goýun gyrkýança ol 3 goýun gyrkar. Ýyl bir düýe odun ýygýança ol 3 düýe odun ýygar. Gyşyň allazy aňdagyna da men oň elini üfläp durany görünärler. Bedeni etten näle polotdun ýalylar. Doňjok bolup ýüze gyrpaklap duran suwada aňardan gelişine öýdün raýardy. Adam tüýs dogumly bolanyna haýwanam muny bir görünne biler eken. Burnuna yer alıp ýabula zygetdirmen barýan torumlaram onu görünne sidiklap gaýşyrylyp durunur. Kellesi gadan ýal köpekler möjek görse gözüni yum üstüne ýandy göri, Gulgellini görenlerine ýüzlerini kese doğru ýatybererler. Gulgelli ýaly edenni, eli açyk sözüniň eýeti adam azdyr. Dürli oýlarly gümrah bolup algaçlap barýan Aynur, Aknowyň raýşyna çykan duýmany galdy. Ol bir wada gözlerini anmady. Aknowyr mele suwdan dowaryp düňdürlüp ýatyrdy. Suw gelýämiş diýip eşitse-de Aynur beýle sırpanyp ýatan suw gören ötmänni. Bol suwa gözü düşen Aynuryň gözü dokunan ýaly boldy. Mele suw maňlygyna syýylyp ýagyş diregletdi. Ýöne ol suwdan geçmeligi ýadyna düşenni. Öňküje begenjin ýadyndan çykardy. Aşyrla oturan buğdaýlyk meýdanlar, gawunly garpazly mekkejogyny joýalar, künjüli oýlar bolup gözüne görünen mele suw innan göňüne tarp urup yatan ajdarha görüldi. Onun aňarsyna nädip geçşeginiň gaýgasyny etdi. Nowyryň raýşy beýikdi. Bagdalar ýeri ýokdy. Ýöne bagdalar ýer bolaýanda onun aňarsyna böküp geçmäge mil temeder ýalylarly. Suwa girip geçmekden başgalasy ýokdy. Ýöne bu ýal suwa girmäge ene bir wady ýaýdanny. Munyň üstüne de Nowyryň boý berjek bermejegin belli däldi. Ýöne ene ýa-da gaýtmaly diýip kelletine getiren okdy. Diňe Nowyrdan aňryk geçmek kakda pikir edýärdi. Ol udokdan şara gara bolup görünýän owaçlygy etdi. Ol hükmän şu ýere ýetmeli. Häzir onuň gözüne şondan başlat görünokdy. Anasyn şöyle ýeke durun ýene daş töwrüne garanjaklady. Hiç kimiň ýokdugyny göz ýetirenden soň geýimlerini çykardy. Geýimlerini köwüşini hem doğanyň daşyndaky ýel ýerten ýaglyga düwdi. Dügün şowy hallan attırıp Nowyryň aňyr raýşyna güýjüne bar noklap goýurdy. Dügün şök raýşyň hem aňyr ýapgydyna düşdi. Soňra onuň özi darajuk gülerden aşak düşüp başlady. Gulgellaganyň güýdüniň uğruna sowuk soğurup gidiberişini ýatlap ýaýdan jyrap durmady, gelişine suwa girdi. Päki algyp gelýän sowuk suw dyýyny ýetmänkä ony hopuk durup başlady. Ol iki günden demin alyp zordan aýak üstüne saklandy. Ýabyň ýakasyna ýylgyndan nähil ýapşan duýmany galdy. Ýöne ýygyna çykyp oturuvermedi de durun ýerine bir azyk saganyp demindirdi. Bedeniň suwa çömüp duran bölegi gaza buğrany ýaly boldy. Soğuğa öwrenşendirini ötdi. Aňyrlygyna batyrga ýürä bulady. Ýöne iň ýelkenji şu ýerde başlandy. Soğuk suw ony öňküsinden beter hopukturdy. Onuň üstüne de inni onuň aýagym ýere ýetmedi. Ol uf edip akymyň guruna gidip barýardy. Ýöne ol şonu da ýerine dälle aňry kenara dady. Ol soğuğa öwrenşençe öýdüni ýalalýança güzel hor ýyzy galdy. Ine Nowyryň iki kenaram kertdi. Depäňde çaty bermeli ýylgyn gamyş bilen basarly oturdy. Ene hiç taýda ünfermän, suwa batyp duran ýylgyn şagazyndan ýapyşdy. Kenaryň kertigine, şep salamlygyna garamazdan edil bir elinden çeken ýar ýüzüniň uğruna Nowyryň raýşyna çykdy. Eliniň aýagynyň ennam janynyň çöp gyýyp ganjarsyp duranyny ol göreni okdum diýeni okdum. Ol elleri bilen şep salamlar iki ýana sowup raýşyna çak düşdi. Dügün şowunyň ýanyna aňyrdan aýranyp geldi. Ganjaryp duran tapşyryklar häzirem onuň gözüne ilmedi. Ol bütün göwresüyle galpyllap uçaýjak bolýardy. Diýişleri şakır edip kellesi dynman taňyrlýardy. Ol geýimlerini ordan geýdi. Dügün şowunyň goltugyna gassa da darasyk ýoda bilen düwdünekle urady. Ene edil ýyllarda uğrany döndü.
Ne hiller bir göde görünmek gara güýç bilgeçliğinden enäniň öňüne kıyın piýasger çirkler keterdi goýup duran ýaly. Suwun geljek eşdilse o beýle tiýgerleyip hiç kimin garaşmadyk görürli. Suw eýýän bir ýerden urup oba bilen nowur araryna garymsyk gamışlyk meýdany suwalypdyr. Aynur nowurdan geçip 100 adym ýüremäke gamışlyk meýdany doldurup ýatan suwun üstünden bardy. Çalaja gymyllap ýatan bulanyk suw bir yerlere suwun golöýde gerindiginden habar berýärdi. Ýöne suwun aňyrsynyň nirelere ýetenini bilmän soň, ýene onuň aýagyndan aýlanjak bolup hyýal etmedi. Günläp gitmek ýüregine dugdy. Öňkü hyýal geýmini çykaryp durmady. Köýneginiň etegini guşagyna gysdyrdy. Köýüşinem elini aldy. Ýodanyň uğru soňda herne diýip, obaşyrga tarap suwun içine günläp urdy. Ol nowurdan geçek bolan nakyýaly. Suwun sowuklugyny sızmady. Suw ilk onuň ballarynyň boldy. Soň dyýdyna çykdy. Suw basan soň ýoda da ýetdi. Ýene gamışlardan hasap tutup, suwun ýalpagrak ýeridir diýip, bir sikli öňe gitmän dowam edýärdi. Ýöne suwum ýüredi ýokary çykýardy. Ol suwun eýýäm guşoklugy etenini de, ýegine şiginiň ölmejik bolanyny da üns bermän gidip oturdy. Soňra suw enäm göwsüne ýetdi. Ol şonda da dügün şowny ýokary galdyryp, şol öňe gidip oturdy. Ol häzir hiç tuat bardy oýlanokdy. Beýne soňa ozal näme etmeligini buýrupdy da, ol şo buýrugy galna gymlatman berja edýärdi. Ol buyruk diňe öňe gitmek emredýärdi. Öň suwun ýalpaklygy, çuňrugy barda çöp salamlardan hasap tutýan Aynur, inno hasabyny unutupdy. Hiç da üns bermän barýan Aynur, suw kekirdegini ýetenden soň akylyna aýlandy. Töweregine nazar saldy. Öňünde çöp salamyň başynyň görünmeýänligini gördü. Gabat öňü hem sag tarapy kör bolup çaýkanyp ýatyrdy. Diňe çep gapdalyny, gamışdan tozgozy suwun güdünde çalaja başlaryny ýaykaşyp otyrdylar. Aynur şu tarapa gyýalap başlady. Ýöne gamışlygy ýetenden soňam, esli wagtlap suw onuň kekirdigine aşak düşmedi. Ol häzir ullokan çuňuly ýerňeklap barýanlygyny, ýene onuň meş ädini şepe gyýalasa, suwun guşoklugyna da ýetmejekdigini bir habardy. Bir de enäniň ýoluny ipesli gyskyrtdy. Ol garaşman durka kenara çykdy oturuverdi. Öňde käýer topok ýylgyryny şowarlyk alaň ýaýlyp ýatyrdy. Gamışlyk meýdan bolsa, iki tarapda da alaňlygyň daşyndan halkalyň ýugurym edip, göz ýetimden alyslar uzap gidýärdi. Ene suwdan çykyşyna 2 minutdan sagynman. Ýolun dowam etdi. Dyňjalaýyn geýimlemi guradyň ýüwe migrenmedi. Hut şu ýagdaýam ony ölümden halat etdi. Eger häzir onuň ennamy sowgasa utordygy. Oňa diňe hereket gerekdi. Aynur gapynyň iki tarapyny batla terpip içeri girenine, öýdäkilerin hemmetiniň nazary oňa dikildi. Onuň köýneginiň eteginden henidem suw damjalary joppa damp durdy. Öl köýnegi ennamna sırdaşyp gidipdir. Dilim sypçyryk bolan aýaklary garagany. Öýdäkiler oňa aňk-tank bolup galdylar. Ilki bilen dugully ýüpeşip oturan gulgellaga özüne aldy. Aynur ýalyly. Oli işine bir gapdala koydu da tartı yerinden turdu. Derrew ayarına buyruk verdi. Sultan, şağalarda şeri çıkarda Aynur'a guğur geyim ver. Ennamını guğurcu eski bile ilki madal tüpürün. Öl kalmasın. Menem derrew oğadu üçtönrüyün. Ol atılıp da şeri çıktı. Şağarım on idana düştüler. Sultanım, Aynur biten mi gıyzip Aynur'a tarap yönelecek gayretti de şu vada o pikirini el çekip adamsının buyruğuyla oldu. Dugulla garnyny gäwerdip, iki oğluny gerip duran haly şoğla tarap topuldy. İlk elini ilen ullakan nak keçekli, onu Aynur'a tarap oklady. Al geýmiň çykarda, ennamyň süpürüşdir. Ol ýangadan şoğla elini tokup, göwşüllen soğusan köýnegi çykaranyna, Aynur'un kenidem şowur duran ýerine galpyllap duranyny gördü. Onuň golundan tutdy da düşegiň üstüne çekdi. Kezini çykarman, Aynur'un köýneginiň eteginden tutup ýokarlygyna çögürdi. Dimdik golup galpyllap duran Aynur'un boýundan sypar barly. Soňra nak keçekli bilen Aynur'un hem gögümtil hem gazarymtyl ýüzüp, şowun nur ýaly bolup duran ennamyny ilki emaý bile soňa waka dödümlek süpürip başlady. Şundan soň dil açyp özüne käýinjirdi. Bu görgüli doňup gymylamaga haly ýok eken welin. Samsyk janym, muňa geýmiň çykarda ennamyň süpürüşdir diýen bolýan. Bu görgüliň bolaýyny neneň owa atyp bildiň özüňi. Neneň doňup galaýmadyň meýdanyna. Nirelerde düşüp ýördiň beýle güni. Ol Aynur'un ennamyny mazarda pürüşdürenden soň
guur köýnek giydirdi. Onuň örgemini düýürläp duurlak argyş şuwanyň üstüne goýdy. Ony ýançady daşardan Gulgelli gyýgardy. "Sultan, geýinlerdiňmi ay nury?" "Hawa, giyiriber." Gulgelli bir guzak ozar getirip onu şo duruşuna yanıp durun oja atdy. Gallarlygy durun ýörgenleriň birini alyp ojagyň başyna iki gatlap atdy. "Aynur, geç." Ayagyny ojaga tarap tutdy, ýörüň üstüne oturdy. Sultan Aynur'u Gulgelli'ne dişiyal edip, yorunun üstüne oturttu. Gulgelli onun eginine postun attı. Ojogyň başynda duran mis künnügi alıp, içindäki suwy legen agdardy. Bedirden onun üstüne soğuk su koyup şala gan ýyly bolan suwy Aynur'un ayagynyň ýanyna goýdy. Ýene aýalyna gysgaly buyruk berdi. Derrew ayagyny ýuwuşdurdy, gamışken ýerlerine ýanyny künji ýagyny çalyşdyr. Ondan haýır etmedi 3-4 sany ağacı gyzyly bursatdy. Suwra gunaşet. Soğuk muň ennamyny mazal arnandyr. Inni gyzgyny bilen on gaýtargysyny oňatça bermeseň helak ederdi. Ennamyny mazal gyzgyn gornasyň, gyzynyň bir ağaçy burç içip derler gölün. Soğuň ähli azary ennamynyň çykyp oturup berer. Aynur, ayagyny oda tarap tut. Dabanyňa gyzgyn gornasyň. Sultan Aynur'un ayagyny ýuwuşdyryp, onuň dabanyny oda tarap edip goýdy. Onuň aş etmeň uğruna çykdy. Oňa çen ojokdak odam mazal tutuşdy. Aynur ayaklarynyň jümşülläp, awşap başlanyny sızdy. Emma onu ýygyny çekmäge mejal çatmady. Bir ýagdaý duýup oturan Gulgelli'ge oňa maslahat berdi. "Mulaýym suw bir neme goşuşduranlar. Sıdajak bol. Ayagyň awusy derrew geçýär. Suw gaty sowuk ýalydyr görün. Ýel ayagyny sowurar gorkusy ýokdur. Sen onu arkaýyn bol. Asla hiç tatdan gorkma. Anha basym ulunalma bolarsyň. Hereket edip ganyny ýürep duransyň. Häzir sowuk sana kär edip bilen näler? Inne moňa kär etmäge maý bermez. Tut tabanyň wada. Ot müň derdiň dermanynyr. Gulgelli şunuň ýaly ýagdaýdy. Adamyň öz anamyna hem köp sadyň bagyrlygyny bütün süňgüle ýady. Ol Aynur'un göwüne goltu bermek üçin Lukman Hekim bilen baglanşykly bir riwayaty gurrun bermäge oturdy. Bu riwayat on gowurýan hem ýüregi bilen uýan riwayatydy. Çala başa gyryp ballar sözlan Lukman Hekim diýip ýykylyp ýatyrmyş. Bir adam göri, "Asyl men Lukman Hekimim ýaşlygym ýok. Men özüme Lukman Hekim diýip döşüni gaýşardyp ýörmüş. Munun Lukman Hekime getiren adamlar tapylypdyr. Şu ýerde biri Lukman Hekime ýyjym düşmedi diýip ýöňüp ýör. Şoňa bir göz görkezsene diýenmişler. Oğlum, ene bu adamın Lukman Hekime ýyjynyň düşşegin düşmejegini bilýär diýipdir. Bir aňdakly gece garam diýde çykyp ýatyrka. Ýanky adamyň atyny boşatmagy hem hay plany atyň boşaly diýip gaýgyrma buýrupdyr. Oň diýişýär edipdirler. Ýanky adam ayak galaňaç başa çyk, boşan atyny tutmak üçin gapdyr. Gary batyp çömüp atyny zordan tutupdyr. Ýatagyny getirip taňypdyrdy, öýüne giripdir. Lukman Hekim öz adamlaryna "Baryň innen bir şoň näme diýärini görüp geliň" diýipdir. Baryp görseler, ýanky adam lowladyp ýakyp durup ojokda ojar oduny, eginde de postun atyp dabanyň oda çoýup oturýarmyş. Gelip bu Lukman Hekime habar beripdirler. Lukman Hekim, ol adam hiç wagt men ýanyma gelmez diýipdir. O näme etmeliligini bilýän eken diýipdir. Biler bolsaňyz, o häzir derdi giýerin ýerinden çykaryp oturýar diýipdir. Hani Lukman Hekim ähli dermanyny oda taşlanmış. Şoň üçin hem ot müň derdiň dermanymyş diýme bir gurrun badyr diýip açlyk hamir edip oturan Sultan gurrun goşuldy. Lukman Hekimiň oglunyň içini damar alanmış diýip Gulgelli'ge riwayatyň ýygyny dowam etdi. Oňa da hiç emtap bilmänmiş. Oglu şok keserlen ölenmiş. Ondan Lukman Hekimim ýalňyz oglumyň derdine derman tapyp bilmedim. Menden tebýüm bolmaz. Ýene de diýip ähli dermany odatyp Lukmanlygynyň el çekenmiş. Oglunyň ýon damaryny kesip alypdyrdy. Gamsyny tap edipdir. Ondan bir gün ol narpyzlyk meýdanyny atyndan düşüp gamsyny narpyzyň üstüne oklapdyrdy. Ayak ýoluna oturupdyr. Görse şol arada oglunyň ýon damary erap ýatyrmyş. Bir keteliň derman narpyz eken o.
arman bilmändirin dip görgür Lukman şonna ahmyrly başyny ýakanmyş. Aynurym innamyna ýyly ýörep özüni tutup başlady. Gulgilla onun ne hil bolup beýli ýagdaýy düşünüp soraşdyrdy. Aynur hemme zady boluşy ýal görüň berdi. Gulgillaga mehirli başyny ýakady. Ne biletliň edýän. Ayagyndan aýranyp gaýdy beren bolsaň, aýaňy öýle basman gelerdin. Asyl şo sen garalap gaýdan şuňlugyň aýagy baryp gumo diýerýände şo ýerde noburuňam güýür ýalpakdyr. Suň mes wagtam ya ben garny käýetýänler. Sen käliň şuň ýerinden gönläpsiň-de. Her nä iýinsiz ýerinden düşüpsiň. Biraz gökorrak tag düşäýän bolsaň, tä owaň duşuna gelýän şäň diýen ýaly suwdan çykyp bilmezdiň. Unaş taýyn bolýança, Gulgillaga şagalarynyň birini öýüň gapdyrnaky satmada ot ýakyp, Aynurun geýimlerini guratmagy. Başga birine Aynurun satmaga getiren dowany alaýjakdyr öýden adamlaryna görkezmi tapşyrışdyrdy. Hol anyňlara berdiler. YouTube'lara şiirli körleri görkez. Şolardan başga kim alaýarka şu wagt dowany diýdi. Soňra Aynur öýlenni. Bagasyna näme diýen? Mene bilmedim şonu nip Aynur ýaýdanny. Hani bir zatlaň öňkü bagasy barmy näme? Geçen ýer bolardy. Näme de bolsa belli bir zat diýsem gowy bolar. Bir put buğday ýa-da put ýarym arpa diýsem ýokary bolaýarmyka? Beýle diýsen Aynur, badymlardan tap ýokdur. Ýarpyna diler. Gulgella oğlunu öýlenni. 2 put buğday ýa-da 3 put arpa diýdi. Gymmat götürürüm, ne çaljakdyklaryny sonra da gaýdy ber. Gulgellaganyň oguljugy aradan salym geçmekde duranyp geldi. Şiirli körler bir put buğdaya berse aljak diýip dip habar getirdi. Hey, ansabyny ýenler, dip Gulgella käýinjiredi. Beýle köýdirme Aynur. Aynur satarman olup duran Gulgellem öýdüne tutup oturmady. Ýöne ogly duruşy bilen ketekdir zar bolup duran bir put buğday alyp gelenne, ol fısrap ýerinden turan duýman galdy. Pa ansabyň ýugdanlardan her gaýta çakar. Körde ýus buğday dip harman düýü berip goýup durdy. Muny arastalasaň ýarym puton çykmaz. Azabym üstesine.